Salam aleýkum hemmäňize, hormatly watandaşlar. Başladymy? Az güýmenmelimi oňa? Ýok. Ber. Aç aç. Конечно, aç. Monetasyny. Salam aleýkum, hormatly watandaşlar, hormatly izleýjiler. Şu gün Ýagşy temalaryň üstünde durup ötämiz Allanyň izni bilen i hemmämiz bile oturyp şu zady kommentirt edemiz i diskutirt edemiz. Youtubda men dogrymy uje? Hawa youtubda. I açdyňmy monetasyny? Ýok hozir bir neçe men açyp bilerin. Tamam. Karoçe youtubda izli oturanlar pažalsta laýk basyňlar. Podpisywatsya ediňler youtubda izli oturanlar youtubdan görüp oturanlar bu janly ýaýyny i men sizlere bir ýerde тоже kommentariýalaryňyzy okyman elimiz degse diskussiýanyň arasynda i sizleriňem ýazan kommentariýalaryňyzy jogaplymyz Allanyň izni bilen bir sekunt. Tak. Youtubda hem 10 10 kişi izli oturan hazır na danny moment. Waleýkim salam sizlere hem. И давайте Aha, все включено. Все. Zada getir. Az az getir. Aeroport temasyna. Şu gün men bir giden Okey vsё tamam. Hormatly izleýjiler pažalsta podpisywatsa ediňler laýk basyňlar laýky žlet etmäňler laýk besplatno bu gün kätde efir edemiz iki sagat däp özüm haýyrly ramazanlar minnetdar hazir onyam aýdyp ötämiz. Iki sagatlyk efir edemen dep raşot bilen açdym inşallah может и больше bolady efir i kandy desem sizlere nu bu sizlere bagly hormatly watandaşlar efirem paýlaşyňlar çem больше людей tem будет interesnее da i Şu gün Ramazanyň birinji güni, hawa, kim niýetli bolsa, agzyny açan bolsa, Allah sizlere güç-kuwwat bersin. Hawa, nime niýet eden bolsaňyzlar, şoňa ýetiňler. Hemmeňiz bu, spasibo oglum, bu haýyrly günde sen maňa habara koý git, muny poka aýyr, bu ýerde görüp oturman. Hemmeňize haýyrly Ramazanlar. Hawa, kim nime niýet eden bolsa şoňa ýetsin. Niýetine ýetsin. Hawa, inşallah meň pikirimçe hemmämiziň niýetimiz Türkmenistanda beçelerimiziň üstünde i hemmämiz işli semýamyzyň içinde bolmak. Hawa, inşallah bu ýyl hoş bolaram nesip bolsa. Hawa, şoň üçin Hemmäňize еще раз pozdrawlýaý şu haýyrly aý bilen. I dawayte уже naçnýom. Karoçe naçnýom s togo şto men bir giden habar okadym i bir giden habaryň içinde kaldym. Naçinaýa ot togo şto Oğlum Oğlum Berde men ýitdim. Berde men ýitdim. Neme üçin ýitdim? Начиная от того, что Maryda как это сказать? Men bilmän как это сказать. Ну, давай прямо скажем, да. Женщин легкого поведения мы şolara reýde çykypdylar. Hawa. Bizlerde türkmençe aýdanda jeleplere diýdiler-de. Jeleplere reýde çykypdylar. Ha, wsё, aýyrmalam ezekende. Okey. Dur aňlap edemiz indi. Sen özüňkini açyberi git maňa telefonyň bilen. Karoçe, Indi. O, тоже saýdýot. Wsё. Görýäsiň? Aha. I начиная то, что Maryda jeleplere reýde çykypdylar. Aleýkum salam hemmäňize. Hawa, kim taze gelen bolsa. I начиная от этого, да, и заканчивая, одну секунду, men тоже посмотрю, что там было. От рейтинга. Do reýtinga zat kaýsy organizasiýa bar? Bir sekund. Freedom House prawozasitnyý organizasiýada olar her ýyl bal berediler. Kakaý strana swobodnее da söz azatlygy i şoňa meňzeş azatlyklary obsujdat edediler, bal berediler. I bizler nol, bir, bir bal beripdiler. 100 balyň içinde içine sapok bir bal beripdiler. Freedom House i bu Türkmen News ýazyp oturan, koneçno bu Türkmen News habarlaryny okatypman. Waleýkim salam. Teper smotrite, daže bizleriň sosedlary bar a, dawayte men sizlere pereçislю da, skažem tak, Kazahstan, Kazahstan 26 bal, ýok, Tsentralnyý Aziýa tak, 26 ballov, 27, a wot zdes, Kazahstan 27 bal. Bir sekund, blin. Podgotovilsa ama. Tak, 2018. Bal. Ha, Kazahstan 23 bal. Uzbekistan 12 bal. Tacikistan 5 bal. Tacikistan 5 bal içine hem sapok. Türkmenistan 1 bal. Bizleri Severnyý, Ýužnyý Sudan bilen deňäpdiler. Kim biledi Ýužnyý Sudany? Kim eşitdi wapşe? Hiç kaýsyňyz bilmeýsizler, hiç kaýsyňyzyň habaryňyz ýok. Ýužnyý Sudan nirde wapşe ýerleşýärdi, dogrymy? Hawa. Samyý, samyý izden birinji ýer, kak wsegda, Türkmenistan Bizleriňki. I ýaňky Azatlyk radiosynda da, Azatlyk radiosynda men ýaňky habary okadym. No, meniň ünüsimi çeken Türkmen Newsiň aeroport temasy. Aeroport temasy. Eto samyý aktualnyý i samyý, kak skazat, Bizlere ýakyn i bizem muny obsudit etmeli temalarymyzyň biri. Dawayte naçnýom. Hawa. Zalym, zalym, zal. Tak. Hoş geldiň. Zalym, zalym han. Goman. Eşitdi azatlyk bar. Robot däl bolsa bilen bir gezek ýazda goýaýsyn-ow görüp otyrsa watandaşlaň näme ýazýany görnenok-ow. Azatlyk radio diýýär. Men spesialno çorny futbolka geýdim ştob görmesi üçin nime ýazyp oturan men tak Azatlyk radiosy Gaýta gaýta şo bir söz gaýta gaýta ýazýar. Nu da nu nu indi ýazarlar brat ýaza barsynlar nime deýin men. Karoçe zalym sen Tursiýada dogrymy brat? Ýo bratka ýo Tursiýa däl. Rossiýadamy? Ýurt içinde. Ýo ýurt içinde. Ýurt içinde. Ýurt içinde. Sen işdäňem açyk bolsun brat senem wrode by indi agzyňy açdyňda. Zat. Salam aleýkum we rahmetullah we berekatuh. Waleýkim salam we rahmetullah we berekatuh brat. Baýramyňyz bilen ýetip gelen Hemmämiziňki bilen bolsun brat. Gutly bolsun. Eýwallah Allah razy bolsun. Karoçe Amin. Zes takiye temy brat ya ne znayu haýyrly hemmämize bolsun da baýramlarymyz no opýat taki bilesen ne w krugu semýi bilesen beçerlerimiz ýanymyzda ýok köp adamlaryňky millionlarca adamyňky Düşünesem. A hemmeňize hoçitsi-da. Sen aýtma. Beçelerimiz ýanynda, ene-atamyzyň ýanynda-da, semýamyzyň-da. Koneçno. Ço podelaiş, brat. O počemu ço podelaiş, brat? Kak eto ço podelaiş? Takogo že ne bywaet. Nu nado şto-to delat. Daway, daway budem goworit hatýa by, dogrymy? Ob etom. Hawa, hawa, aýtmaly, gürlemeli, dymmaly däl. Kstati ýaňky nemäni goşjak bolýan bratany ne w temu bagyşla şo ýaňky azatlyk diýip bara hemme efirde badaraý sende azatlyk moderator Ine şu bolsa TKM-da bara bar. postoýanno ruçkasynam alýanow şulaňlaý ýöne ýazyp otyrlar o beýdip 5 sa On sanak zat yzly-yzyna podrýad şo bir zat ýazmaň-ow gaýrat ediň. Başgalaň ýazýanyny ondan görüp bolanok. Bir zat ýazýaň-a Alişer aşakdan-da srazu momentalno ýokaryk geçip gidýär dört-bäş sany zat ýöne podrýad yzly-yzyna ýazýalar welin bara momentalno ýazan zadyň geçip gidýär okabam ýetişenok. Senem ondan şeýdip dört-bäş gezek ýazmaly-la bilýäňmi? Gideleşmeli bolýar oň bilen-le meňkini okasynlar diýip-le. Beýtmäň ow oglanlar Salam gaýrat ediň ow. Waleýkim salam prezident. Ýady zaýalamaň ow. Prizrak. Ну, Prizrak. давайте Salam сделаем aleyküm. так, Ey, sen. hormatly watandaşlar, pažalsta, şu ýerde moderatorlar oturan, bularam prawo da. Odas näme üçin gülküni tutýar? Yo brat ol geçen ýedek bar ol AK 77 mi nämemi şoň bilen gyrlyşaňda bilen prosto bolýa maloçik ýöne bara efirler 3-4 günläp bar. Короче, Ýöne gowy пацаны, zähmet. давайте Да-да. gireli, ребята. Давайте, Давай, есть давай. tema. Owa. Türkmenistanda şu gün bir taraba bilet satylar, dogrumy? Tursiýa. Obratno satylmydy, tuda obratno satylmydy, dogrumy? Ýokmy? Ýazyňlar kommentariýada, sizler bilesiňizmi, пацаны? Я не знаю, честно. Не знаешь? Тоже не знаю. Я не знаю. Не слышал. Вроде бы с той стороны э, валюта да satyn almaly öýdýän da походу. Что вот обратно ýok? Näme üçin ýok? И какие выгоды у них? Kanaka Ну, ладно. выгодasy? Şol Ну ладно. walýutada, Ну walýutada ладно. obratnyny Привет. walýutada Алексей, satjak привет. edýän Что там bolaýmasalar. увлекаешься сейчас? Hoş geldin Genco. Bir sekund brat. Karakum da Hoş bulduk. говорит, son söz sende eken. Aha. Buyur Karakum. Obrat, obratnyny näme bratany, obratnyny walýutada satjak bolup edýän bolaýmasalar. Tamam. Aa, Ne? kim kazanç Obratnyny ederdi? näle? Şona kadar Obratnyny ben nereden almalı? Turciyadan almalı mı? Не знаю, наверное. Я честно, я не знаю, брат. Про это я этот, не знаю. Men не aýdyp слышал. bereýin. Okey bir Bilemem. sekund. Buyur e, Genco. Hoş geldin bu arada. Yakşınızdan братишка, привет. Minnettar eke. Не надо, всегда нервничать, нервничаешь, нервничаешь, не надо так. Пусть Ну они... да, эмоционально азмаз. Бывает Я, такое. я смотрю тебя, ты мужик, не надо так. Всем научить не, не можешь. Всем Добро. так, так не можешь, не можешь. Не успевай. Стареешь. Genco. Okey okey Genco спасибо. Karan e, siz bilesizmi? Ne için Я obratno знаю все, satıldı bilet? я все знаю, Алишер. Только тебя смотрю. Завтра что? Eyvallah eke. Ну давайте по сути temaya geleli. Biledron bolsanız пожалуйста e, bize No. paylaş. Вот, и, вот эта тема. Зачем? Ну ладно. Я тебя хотел поздравить. Eyvallah. Спасибо. Да. Minnettar браток. Я, я не могу уже, я 55 лет здесь. В Турции живу. Да ладно. Всем открыть не надо. Да. Okey. Спасибо size Genco. Да. E, zalım. Zalım buyur e, sen bir zatla bilemen de ettin. Но не надо, не надо ученого учить. İyi Aha, gitti спасибо. ya. Короче, nädileki bilet berýärler. Bilet berýärler. Ýöne bir aý tuda obratny, bir aýlyk berýärler tuda obratny. Sen 3 aýlyk diýip çykýaň meselem, ýöne obratnyň bir aýlyk dowamynda. Bir aýyň dowamynda, ýani 20-sine gitdiňmi, indi kaýyň 20-sine sen obratny gaýdyp bilýäň. Olam prosto falşiwy bilet. Это как? Aňarik baryp şo bilet, Есть фальшивый билет. aňarik baryp şo bilet bilen sen yzyňa gaýdyp bileňok. Obratny bilet, binne menne ba diýip sen yzyňa gaýdyp bileňok. Ýöne Ýo, tuda sen- obratny edip, Подожди, подожди. Такого... Bilýäňmi sen o bileti? ha? Aňyrdan gaýdaňda Türkmenistandan gaýdaňda sen puluny berip alýaňmy obratnyny? Hawa, hawa, bolmasa goýberenoklar ýaňky ýalaky. Tuda obratnyň bolmasa çykman kyn bolýar. Onuň köpüsi şu wagt tuda obratny edip alýar. Obratnysam bir aýyň dowamynda Ýa bir gaýdaýyn aýyň diýseňem dowamynda bolar. da tamam bir aýyň dowamynda gaýtjak diýseň gaýdyp bolýamy onnoň şo bilet bilen ýa bolanokmy pustişkamy Şol ýöne işlänok ana şol maketmi. şol prosto peçat diýen ýalaky-da ýöne işlänok şo obratny bilediň. Ýok podожди. Aý ýoklaý Podожди beýle ta däldir maňa ýa. gara celый celый Türkmen Airlines saty bilmez amynaka pustyşku ty za это nado otwečat a wdruk adam obratno realno hem gaýtsa o bilet falşiwy bolsa o adama problema bolady i on может dokazat to što blä bratan maňa falşiwy satdyň men Türkmenistandan aldym muny. Geçen ýyl Boş geçen bilet ýyl men pustoý bilet Moskwa satylmaz a. Satylmady men. Men men geçen ýyl Moskwa uçdum. Şo Moskwada tuda-obratny bilediň bolsa, ýaňky migrasiýa seni goýberýär. Tuda-obratny bilediň bolsa. Ýöne biledim meň aýdaly awgustyň 21-ini alan bolsam, sentýabryň 21-ini obratnym diýip şo taýda neme bar obratnym. Sesiň ýapyldy. Jaň geldi eşitdir. Aha. Jaň Indi geldi. aýt. Hawa, ýaňky awgustda uçan bolsam, sentýabrda şo çisloda obratnym bar meň. Men bolsa üç aýlyk geldim. Onuň şular ýalaky şul häzir men diýdim aeroporta baryp obratnym tabşyrsam bolýamy diýdim welin, ýok bolanok diýdi. Men näme 5 manat bundanam bardyr-da diýdim-da, sebäbi obratna-da töledim-dä men. Ýok, gara, nu, здесь такая tema, da, ребята. Просто men одного не могу понять. Bizerde Türkmenistanda опять-таки kassadan sen bileti alybilmeýseň. Понимаешь? Sen giderseň lewy ýerden tapmaly. Bizerde kassa, kassa это просто может bir 5 adama satadylar, может 10 adam. Опять-таки ýene hem oçered üçin töleseň. Nu, вот истинно şu öz bahasynda kim alybildi, kim alybilmedi. A, i всё, bilet gutardy bolady. Через A soň знакомых надо взять. Hawa, a soň уже через знакомых, bratan, sende tanyşyň barmy, tapyp bolmadymy, haýyş, примерно 400 dollarlyk bileti sen, blät, 600-700 dollara alasaň, понимаешь, posrednigiň üsti bilen. I bu prямиком 700 dollar almaly, dogry aýdýaň. 600-700 dollara alasaň, i i plus, blät, hemme zadyň içinde sen obratnyny alybilmeseň. Понимаете? Öň bez obratnyny adamlary çykarmytdylar. Sen obratnyny zastavlять edetdiler satyn almaga. Pomните, да? Obratnyny Да, sen да. обязательно satyn almalydyň. Да, Было это же я такое? помню. Şo bor. Да, да. Şu adam şeýle. А теперь без обратного Да, satyp да, да. Потому что viz, vizany girkizdiler, a obratny satmaga gerek ýok. Ну, подвох в чем? Если бизнес-класс, можно спокойно приобрести билет. Здесь про бизнес-класс тоже здесь написано, да? Просто men одного много чего хочу вот şu gün прямо şu temany разжевать edesim gelip oturan. И начиная от того, что bularyň bir темный комнатасy bar. Темный комнатаsyna gireseň, içine сапог. Bir ýanda специально bir aýal çykamyş. Bizler neçen bir eze geçdik bu zady. Не разжевывали. Давайте вот это разжуем. Bir aýal çykamyş. Elinde bozuk manatlar, мелкий kupürada manatlar, e мелкий kupürada dollarlar. Hawa. Bagažyň geçemi ýokmy? Şonuň elinde 30 dollar, 20 dollar ýagdaýyňa görä alamyş. I bunu Türkmen Newsam ýazyp oturanda. Понимаете? Bir sekund. Суть, суть. Грабят. Безбожно грабить edip oturdylar. I bizleriň türkmen halkymyz bile korkarlar. Bilesenmi? Лишь бы çykmak, лишь бы kaçy gitmek Türkmenistandan. Bilesen, susarak çykyp kaçy gitmek. Da хоть Wenda bara kança sorasalar, şu elinde nimesi bar bolsa berjekler. Bilesen? Sami, sami создают вот эти korrupsionny shemany bilesizlermi? Hiç haýsy aýtmady. Millionlary ne, bir aeroportdan neçen bir adam çykady. Бля, сегодня у меня чуть-чуть zatda elektronikada barahlit hemme zadym bara geçiresizler. Neme üçin şo bilen göreşmediler? Neme üçin şony aýtmadylar? Neme üçin grabit ih blin? Kowurma meselesi wapşe tamožniklar alkalady. Gruzyňy ötürjek bolsaň bile pul bermeli 20-30 dollar. Što za hernya blin? I eto my vse terpim ow. Tursiýadan ine primerno ogluň geljek bolsa ýa eneň geljek bolsa bir ýakynyň geljek bolsa zwanitede gepleşeseň habarlaşanda gel oturtma diýende nime zakaz edesler kowurma zakaz edesler dogrymy kowurma getir oglum ene tam kowurma getiriňler kowurmany bile pul tölep al gelediler bile düşünesizlermi tamožniklara gerek bolsa alyk aladylar e siz zapreşaýetse ýazyňlar naher ýok geçmedi dep Nu net blät grabit blä. Bizleriň watandaşlaram blä realno bara blä berediler bara. Korkandanmy ya ne znayu. Klянусь. Ço их boýatsa o blä. Это целая sхема bara ograblение blä. Alişer şu gowurma meselesi täze çykdymaý öň ýokdy öýdýän wrode bu paru let nazad. Wrode bu öň degenokdylar geçirilýädi. Alutrantlar indi aýtmaga başlady adamlar-ow. Alutrantlar ama indi aýtmaga başladylar brat. Ponimaýeş? Baý bow. Selamünaleyküm. Bilet sistemasy vsё v žopе ponimaýeş? Vseh grabят i vse znaýut. No molçat blä. Blin Da wot da. besit şu zat bilesämi? Vseh grabят naher. Sesini yükselt. Adamlara geçjek sumkasynaça şu geçedi, şunça berseň geçedi, bolmasa naher geçmedi dedi, ponimaýeş? Prýam w nagluýu ýüzüne aýdady. Adam kaçmak üçin adam beredi ere. I aýdyp mana wot ženşina durady ili mujik elinde bozuk dollar, bozuk türkmen manaty, Awa, kança bereseň? 30 dollar geçedi. Bolmasa ýok dedi. Bile mende 100 diýim bar. Men hemem bozaman. Tak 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 üstüni beredan 30 dollaryny alady. Pizdec tam podgotowleny sidýat, ponimaýeş? Bazar bolupdyr ha onda sdaçy dagy berýän bolsalar Ooo, konkretno это ýeşo baý tak slabo bow. skazano bratan. Это slabo skazano. Şu ýerde Sefa Kaçir geldi. Selamünaleyküm. Waleýkim selam. Ben Dawa şunda Türkiye'den Türkiye'den katılıyorum. Müsait misiniz? Biraz bir şeyler paylaşmak istiyorum. Buyurun kısaca bir paylaşsanız. Tam Eşim eşim şu anda Yolda Türkmenistan'da. söýýän Eşimi bara. ben 7. Zarar ayda olmaz. Türkmenistan'a yollamıştım. Aha. Ee, yalnız eşime çıkış yasağı verdiler. Yanında Türk kimliğiyle kızım var. Kızımı almak istiyorum. E, onun için de eşim bana davetiye yolladı. Davetiyeyi bile iptal ettiler. Şu anda eşim de bağlandı. Türkiye'de bizim Türkiye'de bizim e, evlilik cüzdanımız var. Eşimin Türk e, ikamet izni var. Yani her şeyimiz tam olmasına rağmen eşimi Türkmenistan'dan bırakmıyorlar. Çıkış yasağı verdiler. Şimdi onlar ne diyorlar? Ee, ne diyorlar yani? Niye çıkarmıyorlar? Bahanesi nedir yani? Sebep yok. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Zülfü. Ben ben Zulfiya Kacır. Ben de katıldım. Eşim şu Ben an eşiyim. Sefa Kacır'ın eşiyim. Yani e, oturma iznim var. Yani insani ikamet izni almıştım. Öyle geldim buraya. Eşim, e, kızımla. Kızım çölyak hastası. Otizm spektrum bozukluğu da var. E, yani pasaport süresi bitiyor diye yani şey e, değiştirmek için bir de eşimin soyadına geçmek için buraya döndüm Türkmenistan'a. İşte pasaportumu falan aldıktan sonra 2,5 ay sonra çıkış yapacaktım. Yani bilmiyordum çıkamayacağımı. Ee, havalanda geri gö- yani registrasyonda beni sadece dedi ki sen gidemiyorsun dedi. Kızım gidiyor yani ben dedim nasıl yani sebebi ne söyleyin sebebini söyleyin bana dedim. O da dedi gittim kendi migra yani oturduğun yerdeki migrasyaya git. Oradan sebebini sor, oradan öğrenirsin. Nasıl yani falan diye böyle kızmaya başladım. Ondan sonra dedi kızın gidebiliyor, kızın gidiyor mu diyor. Ya çocuğum 6 yaşında bir çocuk. Ben onu tek başına nasıl gönderirim? Böyle bir şey söylenebilir mi? Sebebini söylemediler, git dediler. Ondan sonra gittim ben kendi oturduğum yerdeki migrasyon. Onlar da bilmiyoruz dedi. Praşenye yaz dedi. Yani dilekçe yaz dedi şeye. e, Baş migrasiyaya Aşkabat'takine. Orayı yazdım. Bir ay sonra işte cevabı geldi. Bir süreliğine yani Türkmence yazıyor. Türkçesini söyleyeyim. Bir süreliğine e, çıkış yasağınız var diyor. Sebep? Sebep yok. Hiçbir sebep Şertlendirildi işte. Sebep Yok, yok, yok. Ratani. Bir, bir, bir saniye. Her bir saniye. yeri yazdım. Ama Şertlendiriş- hiçbir sebebi olmadan diyorlar ya, ya kızım Türk vatandaşı. Türkmenistanyň interneti da. İn- internet çekmiyor ya orada şu anda. O yüzden böyle. Yok yani. internet bizde abi. Yok Evet. internet. Evet, evet. Yok. Yani e, biz çok mağdur durumdayız. Bununla e, aylardır uğraşıyoruz. Başvurmadık yer kalmadı. İşte oradaki dış, Dışişleri Bakanlığı olsun bilmem ne hani göç idaresi olsun hepsinin aynı söylediği tek şey var. Geçici çıkış yasağı verildi diyor ama süresi yok. Şimdi bakın şöyle bir durum bizim e, yüzlerce belki de binlerce biz bilmediğimiz e, şöyle durumlar var. E, Zulya eşinize vallahi e, ben cesaretine e, şey Evet. cesaret olmadan bu şey bu şeyi duyuramazsınız. Şu an bu yayınım e, YouTube'da da e, Ben takip zaten daha önce yani biraz önce internet gitti de internette düzgün çalışmıyor. Yani ben video bile çektim, kendi TikTok'umdan paylaştım ama sonra baktım faydası yok. O yüzden sildim. Yani Allah'a bıraktım, Allah'a güvendim. Sadece Allah'tan bekliyorum ama yani sonradan gördüm ki ablam gördü. Başka yerlerde işte Türkmen News falan paylaşım yapmış benim videomu. Hatta kızımın çöylak yani Rusçası e, tselakiye, glutensiz beslenmesi gerekiyor. İki kere burada kötüleşmişti. İki kere de yani hastalığı e, şey oldu. Ben evimde mem- yani Türkiye'de evimde düzgün bir şekilde dikkat ediyordum. Çok dikkat edilmesi gereken bir hastalık bu yemeğine, içmeğine. Ama burada kendi evim olmadığı için e, o kadar Dikkat dikkat edemiyorum. edemiyorum. Çapraz bulaşma diye bir şey var. Yani onu dikkat edemiyorum. Yani elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum ama olmuyor burada. Çünkü bulaşıkları ayrı olması lazım. Her şey ayrı olması lazım. Ayrı yıkanması lazım. Yani video da çektim, paylaştım dediğim gibi ama bir fayda yok. Bilmiyorum artık ne yapacağımı. Şimdi e, bakın Kızım bir de Siz- Türk Sefa- vatandaşı. Efendim. Sefa Bey Ne diye, ne sebeple Buradan- bizi tutuyorlar? siz buradan avukatlar tutup bizim Tuttuk. başkonsolluğa Ankara'dakiye gidip de Gittim, gittim. ne Gittim. dediler? Yani e, Türkmenistan'daki Dışişleri Bakanlığı'na mail attık dediler. Mailin cevabını bekliyoruz dediler. Hepsinin söylediği aynı şey. Geçici çıkış yasağı. Ben bizim Dışişleri Bakanlığı'na, Türkiye'deki Dışişleri Bakanlığı'na gittim. Ankara'daki sizin büyükelçiliğinize gittim. E, beni Türkmenistan'daki Türk konsolosluğu aradı. Onlar da aynı şeyi söylediler. Yani he- herkesin söylediği tek şey var. Geçici çıkış yasağı ama sebep ne? Yani ne kadar süre hiçbir şey yok ortada. Sebepsizce tutuyorlar şu anda işimi orada. Bakın bunu böyle koymayacaksınız. Çünkü ben eminim siz koymazsınız bunu. Bakın Türkmenistan'ın içinde ben size söyleyeyim. Yenge de bir şeyler yap- yapabilir. Ee, oraya gidebilir, buraya Ama gidebilir. biz- Ama boştur o. Siz buradan dışarıdan bir şey yapabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Fayda Siz yapabilirsiniz. Siz Anlıyorum. duy- duyurabilirsiniz. Sizde burada Türkiye'de medya var. Anlatabildim Evet mi? var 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 Ee, paylaşım yapıyoruz ama yani bu Türkmenistan çıkışı e, bizim Türk Dışişleri Bakanlığı da diyor ki bize bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Türkmenistan çıkışını yasak koymuş diyorlar. Yani Türkiye ile alakalı bir durum yok. Zaten Türkiye'de eşimin oturma izni var. E, bizim evlilik cüzdanımız var. E, kızım var Türk vatandaşı. Eşim bana davetiye yolladı kızımı alayım diye. Onu bile iptal ettiler ya. Ya bu resmen Ay- rehine tutmak ya bu. Başka Çünkü bir şey değil. Türkmenistan Ayşe, vatandaşı evet, Türkmenistan Ayşe. e, şey yapıyor, tutuyor diyor. Türkmenistan Yok orada. Bir minut dogan. Ýokarda Zara bar, ty ýo znaýyş bilýäňmi oň geldi Aýşe. Da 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 da. Hawa, Bak salam bakın bir, Zara. ta- bir tane daha sizin gibi e, bizim bacımız Bilýä, они друг druga znaýt. Seret Da, Aýşer da, näme buyur diýýär Zara. Zara. Seret Buyur, buyur näme Zara. diýýär karoç wara bul nemä tabşyrýa iki-üç gezek Zara aýdyp bersene şo hat geldä düýnki suddan gelen hatam aýdyp beräýdä özüň. Hawa, men salam gowmysyňyz önjelikle. Salam. Men şu menem bir ýarym ýyldan bäri çykyp bilemok. Men şu talyp doganymyzyň efirine-de çykypdym. Hormatly mähriban prezidentimize seslenipdim. Kömek edäýiň diýip haýyşdymy bildiripdim. Emma maňa şondan soň migrasiýa döwleti meni çagyrdy we meni goýberjeklerini aýdyp, menden düşündiriş aldylar. Döwlet migrasiýa gullugynyň başlygyna Maşgalaňyzyň ýanyna sizi goýbereris diýdiler we şu wagt bir aý boldy entägem meni maşgalamyň ýanyna çykaranoklar we Adalat ministrliginden maňa Döwlet migrasiýa gullugyna ýagny kazyýete berdik hany hukugyňyz bar beriň kazyýete diýdi sizi siz tutmana haky ýok siz maşgala birleşme bir eliňizde wiza bar diýdi hany men Meň ýoldaşym aňarda perişan, men bärde, çagam düşdi göwrämden, aýdyp berendir o zatlaram. Ýöne meň gaty erbet zatlar başyma geldi, ýöne şu hormatly prezidentimize men sesimi eşitdirinçäm durjak däl ýagny. Şu wagt şu Aşgabatda kwartirant ýaşap ýörmen, men şu hormatlymyzyň öňüne çykyp bir inşallah bir öňümden çykmazmyka bir ýykylyp şoňa ýalbaryp kömek islejek hany. Meň ýaly ýagdaýymda bolan ençeme aýallar bar şu wagt şeýle kösenýärler çykyp bilmän maşgalasyna gowşup bilmän. Ýöne şu Lebap welaýatynda Enejan Babajanowa Abdullaýewa diýen Jengiz diýen bir gyzy türk raýaty şoňa maşgala wiza berenokdy. Ikinji üçünji gezegem tabşyranda bermedi we moral taýdan bozuk gelen gyzy migrasiýa döwlet durugy çykardy. 16 ýanwarda çykyşyna berdiler şoň. 2029-a çenli deporty bardy. Indi menem öz hakymy talap edýän şu aýal dogan ýaly. Näme üçin oý çykýada biz çykamyzok? Bizem çykjak. Biziňem maşgalamyz bar. Meň Tursiýa maňa wiza berip otyr, maşgala wizasy. Emma meni Türkmenistan intägem çykaranok. Ýöne men şu hormatly prezidentimiz haýyş edýän bir sesimi eşitmezmikä gaýrat edip hany şu maşgalama gowuşmak üçin inşallah bir eşitmezmikä diýen hany. Garaňlar. Alişer düşündiňmi brat ýaňy näme diýenine? Migrasiýa iki-üç gezek hat berýär migrasiýa seret migrasiýa döwlet edarasy. I adalat ministrligine-de hat ýazýar. Adalat ministrlik näme diýýär migrasiýa seni saklamana haky ýok suda ber diýýär. Hawa, kazyýete beriň diýip maňa kagyzymam geldi. Indi kazyýetden gelen kagyz bilen migrasiýa barsaň nime diýdi? Hiç kabul edenok. Ýagny ýaz haýyşnama ýazýar. Men bir ýarym ýyldan bäri haýyşnama ýazyp otyryn. Şo gün meni çagyranlarynda-da men aýtdym. Bilenoklar, sen diýýär, bir ýarym ýyldan bäri bize haýyşnamamy ýazýaň diýýär. Men hawa ýazyp otyryn, hormatly Prezidentimize, howpsuzlyga, prokuratura, daşary işlere, Döwlet migrasiýa gullugynyň başlygyna hemme ýerik ýazyp otyryn. Ýagny Size diýýär, çykyş rugsat berilmedimi şonda-da diýýär. Ýok, maňa berilmedi diýdim. Ine, siz, sizi gördüm diýdim. Bir ýarym ýyldan soň, Alla razy bolsun, sesimi eşidip siz çagyrdyňyz meni diýdim. Ýagny, meni çagyran bolmady bir ýarym ýyldan bäri hiç hili. Meň türkde deportym ýok. Türkiýe meni çagyryp otyr, wiza alyp otyr. Ýagny, meň üç sany institut okadym. Men şo taýda wiza möhletimi geçirmänjik ýaşadym. Näme üçin men saklanyp otyryn men düşünip bilemok. 2026 a çenli çäklendirilen. Diňe şo bir kagyz gelýär, diňe şo bir kagyz gelýär ýagny. Şurada garaňlar bak abicim bakın şöyle durumlar bizde çoğaldı ve Zara bak kardeşim çözülen bir şey yok sen Yani en üst şeylere yüzlendin, adalata yüzlendin ama migrasiya yok diyor. Bak o dediğin Lebaplı bir kadın çıktı dedin ya. Bak belki bizde rüşvet diye bir şey var. Rüşvet veriyorsun çıkıyorsun. Teşhisen gerçisen. Bunu sen biliyorsun zaten. İşte bak durum bu. Bu durum yüzlerce kadın şu an aynı sizin durumda. Şimdi ben bir şey anlamaya çalışıyorum. Ya aile birimi dünyanın dört tarafında eğer de e, karşı durup da işte bunun gibi rehine alırsalar. O e, kanun bozma oluyor. Anlatabiliyor muyum? Şu an sebepsiz yere tutuyorlar. Yani Sefa kardeşim Evet. Efendim. sen sen böyle bırakma bunu. Sen Abi, sen gittikçe git git şu bizim konsol e, şeye Ankara'daki git gittim. oradan talep et. Gittim, gittim hiç kimse ilgilenmiyor. Suratıma bile bakmıyorlar ya. Biz size yani me- mail attık diyorlar. Oldu bitti yani. Ben kaç kere aradım, kaç kere gittim Ankara'ya. Ben de İstanbul'da yaşıyorum. Şey var bizde ya. E, Karakum sen bana hatırlatsana. E, neydi onun ismi? E, ismi değil bir должность vardı. Karakum. Bir должность vardı ya. Как их называли? Näme Ee, ki? Ombudsman mi? Ombudsman. Ombudsman'ı Evet. bulsana sen. Evet. Ombudsman diye bir e, şeyimiz var bizde. Onu bulabilecek mi? O Kim e, abi? şey e, bizim konsolluklar şey yapması lazım. Onun sayfası da var ama boş yazarsan da bizimkilere gerçekten de boş cevap vermiyorlar. İlgilenmiyorlar Ben gittim ki. ombudsmene. İlgilenmiyorlar. Ben gittim. Yani Türkmenistan'daki Türk konsolosluğuna bile çalışanlar Türkmen, onlar bile yani başından s- def etmek için bin, tür, bin bir türlü şey yapıyorlar yani yokuş yapıyorlar hep sürekli. Yani seni göndermeye için şey yapıyorlar değil mi? Emzik veriyorlar gönderiyorlar değil mi? E, Evet evet mail mail gelecek mail gelecek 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 aylarca bekle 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 yani sabrımız kalmadı. Eşime ben 9. ayda ki- e, dönüş için kızımla birlikte biletlerini aldım. 9. aydan belli uğraşıyorum ben kaç ay oldu? 7. aydan belli ben ayrıyım eşimden. Şimdi iki yolu var. Alişer, men näme diýem bratanya, seret kollektiwny isk bilen wara YSPÇ suda ýatsynlar diýen men ne? İşte onu yapabilirsiniz. YSPÇ e, yazabilirsiniz. Olmazsa da bak onların korktuğu şeyi söyleyeyim sana. Büyük medyalar, büyük kanallar. Seda Sayan da olabilir. Anlatabiliyor muyum sana? Ben burada ben burada Müge Anlı'ya bile e, Müge Anlı'ya. Müge Anlı'ya bile mesaj attım hiç bana dönüş yapmadılar. Ya düşün ben CİMER'e yazdım. Kızım dedim Türk vatandaşı Türkmenistan'da şu anda hastalığından dolayı ambulans talebinde bulunuyorum. Ona bile siz e, siz gidip alacaksınız diyor. E ben gidemiyorum. E, davetiye vermiyorlar bana. İptal ettiler davetiyeyi. Şu anda kızım orada resmen esir tutuluyor yani eşimle birlikte. Esir. Ona başka bir şey değil denilmez. Çünkü e, sebep de gösteremiyorlar. Yok hiçbir sebep yok. Yani deport koymamış ne bileyim geçi çıkış yasağı sadece çıkış yasağı deniliyor. Geçici çıkış yasağı. Deport yok, bir şey yok. Ne bileyim hani bazılarına 2026'da çıkarsın derler. Biz, bizde öyle bir şey de yok. Bekle bekle. Döwlediň Döwlediň iki sany uly organy biri-birini protireçi edýär seret bratanya. Bolýanlar. İşte bak e, üstünde Adalet Bakanlığı'na yüzlen. Değilse işlemedi o. Bir, bir şey hiçbir şey çalışmıyor ki bizde. Hiçbir şey çalışmıyor. Bak Zara'nın eşi Türkiye'de. Senin eşin e, şeyin eşin Türkmenistan'da çocuğuyla anlatabiliyor muyum? Aile Evet. birimi, aile şeyi görüşemiyor. O resmen o ona başka bir şey denilmez. E, reyini aldı. O bir. İkincide de diyeceğim ben. E, işte gidip talepte bulunman lazım da ama işte senin dediğin gibi kimse bakmıyor arkadaş. Kimse bakmıyor, ilgilenmiyorlar. İlgilenmiyor. E, Bunu yukarıya duyurman lazım. Medya var. Türkiye'de medyalar var dostum. Sen sen bırakmayacaksın. Sen bunu devam edeceksin. Anlatabiliyor muyum sana? Şu an şu an e, ben bir küçük e, e, şeyim var. Allah razı olsun. 120 kişi canlı yayında YouTube'da izliyorlar. Burada da 200 e, kaç kişi izliyorlar. Ben de yapabildiğim kadarıyla bunu e, başka şeylere e, ve hatta sana şey yapayım takibi alayım seni dostum. Haberleşiriz. E, biz bunu İnşallah. böyle bırakmayız. Ba- var e, insan ha- haklarını koruyanlar var. E, Avrupa Birliği'nde, Türkiye'de işte onlara yetiririz bu senin şeyini. Sen seninle haberleşirler inşallah. Elimize İnşallah. ne geliyor? Benim elimde ne geliyorsa e, her zaman ben hazırım. Çünkü e, şimdi burada Zara oturuyor. Ben e, söyle Allah söylemeyeyim. razı olsun, sağ olasın. Ama e, işte bunu peşini bırakmayacaksın dostum. Eğer de sen çaba etmezsen e, işte onlar çıkmaz ben sana söyleyeyim. Onların korktuğu büyük medyalar. Milyonluk medyalardan korkuyorlar. O yüzden çaba yapacaksın. O içeride e, bir şey yapamaz. Ben sana söyleyeyim. Onların keyfine Dostum, kalmış. Bu evet. devlet, e, hükümetin keyfine kalmış. Anladım abi. Ümidini kesme ama şey harekette ol abi çabala. Çabalamazsan çıkaramazsın söyleyeyim sana. Ya çabalıyoruz o kadar o kadar yere başvuru yaptık hepsi yani ne bileyim bizim e, bizim e, Türkiye bile kızım Türk vatandaşı olduğuna bir olduğuna rağmen ona bile sahip çıkmıyor ya. Ambulans talebinde bulundum yurt dışında sonuçta. Onu bile Aynen. reddettiler. Hayran Vallahi- zaloz. Toprağa atıyorlar o. Maskara gerçekten rezillik ya. Yine bizi rezil ediyorlar. Ya işte bak işte bugün biz açıyoruz bu e, TikTok efirleri e, biliyor musun? Ne için açıyoruz? Bunun gibi e, Historia Kandı Boladalı insanların hikayeleri var. Onları paylaşıyorlar. Başından geçirenleri. Şu an siz ne geçiriyorsunuz? Bak bunu tüm bütün bizim halkımız bilsin. Bunun gibi Zara gibi e, senin eşin gibi insanlar Zülfiye. böyle e, durumlarda e, yani resmen reyini almış bizim Türkmenistan e, hükümetimiz şöyle diyeyim de hükümetimiz almış reyine kendi vatandaşlarını anlatabiliyor muyum? Evet. İşte niye ki e, içe e, bizde içer deport diye bir şey var. E, bizim e, anayasamıza aykırı ol, olsa bile 5 yıllık deport vuruyorlar tamam mı? Şimdi insanlar neden bizimkiler kaçak kalıyorlar Türkiye'de? Çünkü gitmeye korkuyorlar. Anlatabiliyor Gittiğimi muyum? dönüş yaptığımı deport Gitmiyorlar. Çünkü deport olacak çünkü diye. işte aynı senin eşini alıp kalmış gibi reyini alıyorlar anladın mı? Anladım. Anladın? Evet, Sen, anladım. sen biliyor musun? Senin gibiler çok. Çünkü defa. İşte onları bulacaksın hepsini. Tamam mı? El ele gideceksiniz. El ele olup gideceksiniz ve talepte bulunacaksınız. Sefa abi ya şu Türkiye medyasında hiçbir şey e, du- etme imkanı yok mu ya bu, bu Türkiye medyalarında konuşturma imkanı yok mu? Kendi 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 sayfalarımızda paylaştık sadece sosyal medyalarda. Ee, ekstra haber kanallarına ulaşmadık. Yani Ya işte şu buradaki haber buradaki avukatım bile buradaki avukatım benim avukatım da e, Türkiye ile alakalı bir durum yok diyor. Yani sonuçta burada eşimin oturum izni var, bilmem nesi var. Yani Ya Türkiye- Türkiye ile Aile alakalı Bakanlığı durum yok yok mu? da abi. Aile Bak Bakanlığı. Türkiye'nin senin kızın Var. Türkiye vatandaşı diyor. Onu bırakmıyorlarsa yani Türkiye bence şey yapacak abi ya. Ee, bir şeyler yapması lazım yani kendi vatandaşını bir, bir yurt bir ülke saklıyorsa çıkarmıyorsa Türkiye bir şeyler Yok yapması Türk lazım bence. e, kızımı kimse tutmuyor. Kimse tut, kızım Yok kızımı tutmuyorlar. Zaten havalanda bana dediler ki internetim gidip geliyor o yüzden şey fazla sizi de anlamıyorum, duymuyorum da ama yani şöyle e, gidebiliyor dedi kızım gidiyor mu diye. Hatta Türk konsolosluğu daha dün aradım. Dedi ki kızınızı e, başka birisine vekalet yapıp da gönderebilirsiniz. Ama ben hasta bir çocuğu ben başkasıyla nasıl göndereyim? Yemesi, içmesi, hav- e, uçakta tuvaletini, şeyini kim yapacak başka birisi ya? Bir Sonuçta bu ikincilikle altı yaşında orada kız bakacak çocuğu. kimse yok. Bu hastalık ölümcül bir hastalık ya bir oyuncak değil. İnternete girip Google'a girip bir yazabilirsiniz. Çöylak yani Türkmen Türkçe bilenler e, çöylak hastalığı nedir diye yazabilir. Rusça olsun, Rusça целиакия можете написать, что за болезнь deyip. Orada görürsünüz yani oyuncak bir hastalık değil bu. Yani orada kim bakacak? Eşim çalışıyor. Neden ben annesinden ayrılmak zorunda kalıyor bu çocuk? Ya ulan var ya benim sinirim var ya Neden şu ben an. çocuğumu tek başına Yüzde- göndermek zorunda kalıyorum? Neden ben Annesinden gidemiyorum? ayrılmalı. Nasıl yani öyle? Nerede var Annesinden yani? ayrılmalı ki. Ben Neden? orada Kimin keyfine evliyim. göre yapıyorlar ya bunu. Ya evliyim. Yani bunlar kim ki benim yerime karar veriyor? Ben nerede yaşayacağıma, ne yapacağıma? В исламе, скажи, нельзя это. Не слышит тебя. В Ya исламе kimse нельзя. kimsenin birinin hayatına girmesine hakkı yok. И да, в Ne devlet исламе нельзя ne раз- hükümet разъединять olursa olsun. семью. Тем более мать Şu с an ребенком маленьким. Bu- Biliyor musun e, Sefa? Efendim Biz seninle bir haberleşelim tamam mı? tamam Ben sana başka medyalarda bulurum. Aşırı derece tamam. berbat bir şekilde çalışıyor. Sizi fazla duymuyorum yani lamayet internet. Ya işte Türkler. Da, da. Va- Bak Вот еще buyur buyur. Ee, Zule. что хотел рассказать. Havalanda şöyle bir şey oldu. Gittiğimde de olaylar oldu. Onu da çok istiyorum böyle söylemek istiyorum. Tamojnya ile ilgili. Söyleyin söyleyin. Yok. Ee, şöyle geldiğimde de mesela biz kızımla geldiğimiz için Türkmenistan Hava Yolları ile geldim. İnternetim berbat bir şekilde şu anda. Hiç sizi duymuyor. Sesi geliyor gidiyor. İşte, İşte- rezil. İşte bizde 5G var. Bizde e, arkada 5G koydu. İçine hem sok. Adamlar gepleşi bilen yok o. Alişir bizi rezil ediyorsa Türkmenistan'a. Salaklar kendi kendine rezil olduklarından haberleri yok ya. Şimdi Niye? o, o yapar. Elinde kalıyor. Nerede, nereden tutsan elinde kalıyor ya tövbe. Şimdi o yapar. Bir sekund. Karan şurada важный moment. Çok önemli bir yeri. Bu kimse karar veremez. Kimseyi çocuk çocuğu Hı. annesinden ayıramaz. Ayıramaz. Ya bak e, De- Alişir. devlet, hükümet bilmiyor Gönderme kimin yanında iyi merkezinde olduğunu. Türkler, bak, geri gönderme merkezinde Türkler çocuğun Türk'ten olsa Türk vatandaşı olsa gönder, göndermedi. Alıp kaldılar. Kimseyi göndermediler çıkardılar hemen. Şu Bir de- anne Türk vatandaşı olmasa bile Türk vatan Türkler Türk vatandaşı çocuğu varsa çıkardılar ge- geri gönderme merkezinden. İşte şimdi şu e, Sefa şunu yapabilirsin. Senin gibi bir sürü e, kocaları e, Türk, e, eşleri Türkmen ve onlar e, kendi şeyinde e, çıkarmıyorlar. Bir de sebepsiz bir yere. O yüzden sen o o arkadaşları bulacaksın. Zara'nın Toplanın. eşini bul. Zara'nın eşini bul. Bul. El ele gidin. 10 kişi, 15 kişi belki yüzlerce var ben sana söyleyeyim. Evet evet çok var. TikTok'ta çok çıktı karşıma. İşte her birini, her birini bulacaksın. Biz de yardımcı oluruz sana. Her birini bulacaksın ve buradan gidip gereken yerlere. Bir de e, Aile Bakanlığı'na gittin mi hiç? Yok hiç gitmedim. Sonuçta Dışişleri Bakanlığı'na gittim ya. Hani Yok yok. Aile Bakanlığı'na git. Belki orada bir iş e, bir iş görebilir. Aile Yok, Bakanlığı'na. Mara bratanya toplanmaly, toplanmaly hani mara bir av bir Plakat avukat açtılar, tutmaly, plakat. ýekeje avukat ha. Şoň bilen hem YSPÇ'ye gitmeli başka Ya variant Türkiye yok bularda. zaten Türk bulara kömek eden hak. Türk Türkiye bulara kömek eden hak. Diňe YSPÇ'ye gitmeli boldy başka variant Evet. yok. Türk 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 Türkiye Türkiye şöyle Türk e, Türk konsolosluğu burada şey diyor. Siz Türkmenistan vatandaşı olduğunuz için biz yardımcı olamıyoruz. Bir iki kere dilekçe yazdılar Dışişleri Bakanlığı'na buradaki e, Dışişleri Bakanlığı. E, İki kere dilekçe yazdılar ve e, geç şey, yani bayağı geçti geç cevap verdiler ve aynı şekilde geçici bir süreliğine işte e, çıkışınız Evet, üç çaklendirilendir ay falan sürdü diye neredeyse. böyle cevap geldiği için o zaman bana dediler ki daha biz bir şey yapamıyoruz dediler. Şimdi şimdi şöyle diyebilirim ama o iş görür mü yok mu bilmiyorum. Çünkü sizin va- sizin e, memleketiniz sizi tutuyor. Siz Türkmenistan vatandaşı olduğunuz için yapamıyoruz diyorlar. Ama kızınızı isterseniz gönderebilirsiniz diyor. Yani ben eşimle bile çocuğum kötüleşti diye iki kere kötüleşti diye mecbur en azından eşim gelsin en azından götür ayrılmak istemiyorum çocuğumdan. Ama kötüleşmesin böyle hastalık yani oyuncak değil çünkü. E, ciddi bir şey yani. O yüzden dedim ki eşim bari gelsin alsın dedim. Ama ona bile izin vermediler. Yani davetiyi yaptım. Bir ay sonra e, bana diyorlar ki izin vermediler dediler. Şimdi buna rehine almak değil de başka ne? Başlarda eşim. Başlarda eşim glütensiz ekmeğini, sucuğunu, her şeyini, bisküvisini, kurabiyesini, her şeyini, kekini eşim oradan gönderiyordu. Şimdi yeni yeğenim bir yerden bulmuş, biri göstermiş bir tane glütensiz ekmek yapan yer var. Oradan ekmeğini alıyorum. Ama ucuz bir şey değil. Zaten Türkiye'de de ucuz bir şey değil. Ama en azından yani şu anda ekmeğini bulabildim yap yani alabileceğim bir yerden. Ama yani dediğim gibi burada kendi evimde kalmadığım için yani o kadar çapraz bulaşma diye bir şey var. Yani ona dikkat edemiyorum Dikkat edilmiyor yani demek istediğim. o kadar. İki kere kötüleşti diyorum yani ciddi bir şey yani internete girip yani kim duyuyorsa girip bakabilir yani. Neden ben çocuğumdan ayrılmak zorunda kalıyorum yani? Diyorlar ki gönderebilirsin diyorlar. Neden? Yani ben başbakana seslendim. Videoyu çek, video çektim. Türkçe'de çektim, Rusça'da çektim. Ama yani dediğim gibi bir şey bir yani bir tık yok. Ne sebeple dediğim gibi bir de geldiğimde Türkmenistan şunu da anlatmak istiyorum. Bu çok beni sinirlendirmişti. Şöyle e, geldiğimde Türkmenistan Hava Yolları ile geldik. 40 kilo izin var yani bilette. İkimize kızımla benim e, 80 kilo toplam. Tamojnya'da tam çıkış yerinde orada diyor ki yani ba- bagaj açılan yere içine bakılan yer var ya orada şey dediler. Bizde burada 60 kilo izin var. Yani e, para ödeyeceksin dediler. Dedim niye dedim ya? Ya dedim ha, neden o zaman e, bilette 40 kilo yazıyor. İkimiz için 80 kilo oluyor dedim. Neden o zaman öyle? Yok işte sen bize ödemiyorsun ki kasaya ödüyorsun. Yok işte ödemek zorundasın. E, dedim o zaman böyle bilet satmayın. O zaman orada 40 kilo izin verilmesin dedim. Ondan sonra yok ödemiyorum dedim. Hem o ödemiyorum hem param yok dedim. Param olsa da biliyorum böyle bir Orada orada yaşadığı sıkıntıyı Anlattılar. anlattı. Yani o tabii şey olmadığı Buyur buyur Zara. Ee, için Zula. Aha. e, ödemek istediğim zaman diyor başlık dediler. Dedim ki ben ona ben demeyeceğim dedim. Böyle böyle ben kızımın ekmeğini şeyini glutensiz yani yanımda getiriyordum. Onları getiriyorum de- dedim. Niye ödüyorum dedim. O da bana bağırma dedi. Yoksa dedi şimdi inadına giderim ödettiririm dedi. Ya zaten eğer ki böyle bir kanun olsaydı zaten bana mecburen ödettirirlerdi. Yani ödemedim sonra tamam ödemesin dediler. Yani demek istediğim fazla 5 kilo değil tam 20 kilo yani 60 kilo geçebiliyor buradan dediler. Tam 20 kilo eğer ki gerçekten kanunda böyle bir şey olsaydı beni yani beni mecburen ödettirirlerdi orada. Yani demek ki böyle bir şey yok ama onlar böyle para kazanıyor orada. Yani bunları da kimse yani bilmiyor, kimse söylemiyor ama ben söylemek istedim. Ben hatta bir Marı'da ben Marı vilayetinin Yöleten şehrinde yaşıyorum. Ben Marı'da KNB'ye de gittim. Böyle böyle dedim. O bizi ilgilendirmiyor. Hatta tamojnya olayını da söyledim. Hatta geri dönüşte Sentyabr'da geri dönmek istediğimde ilk önce ba- bagajlarımı verdikten sonra o registrasyona gittiğin yolda e, hemen masa ko- kurmuşlar. Orada birkaç kişi oturuyor. Yanlarına gidiyorsun diyor ki yanında kaç paran var? Dedim ki param yok. Gerçekten param da yoktu. Çünkü eşim karşılayacak. Parayı ne yapacağım? Ondan sonra e, altın, gümüş falan var mı? Dedim evet var dedim. Ne kadar çok mu dedi. Yok dedim bir alyans yüzüğüm var bir de kolyem var dedim. O kadar. Ondan sonra tamam git dedi orada tamojneye git dedi. Bir böyle bir küçük bir şey kapıdan giriyorsun. Küçük koridor hemen solunda bir küçük bir oda var. Orada bir kadın defterle oturuyor. Yalana bak yani böyle isim soy isim yazıyor, soruyor. Yani söyledim. Dedi ki e, rentgen için para ödemen lazım. Dedim ne rentgeni? Dedi bagaj rentgeni. Yani kapıdan giriyorsun ya bagaj geçiyor ya. Geçir mi O- olsun? onu dedim ki ya dedim öyle bir şey mi var dedim. Evet dedi. Ay bo. Evet dedi ya dedim öyle bir şey hiçbir yerde yok dedim. Nasıl bir şey öyle dedim. Ya öyle ödemeyeceğim dedim. Yo bizde var diyor. Pirat Ya oldu. dedim öyle bir şey hiçbir yerde Pirat yok dedim. oldu. Ödemeyeceğim dedim. Hem param da yok dedim. Ondan sonra beni tamam çağırdı. Diğer koridordaki bir adam çağırdı. Dedi Zülfiýa Kajyr evet dedim. Ondan sonra pasaportumy böyle başlyga verdi. Başlyk da kolidorda bak oturuyor sandalyada razvalilsa yani böyle ýaýylmyş oturmuş. Ondan sonra elinde de sigara yani iş yerinde burada zaten sigara yasak değil mi? Sokakta bile yasak. O böyle oturmuş böyle ýaýylmyş sigara içiyor. Bana diyor ki işte senin 19 kilo produkta gözüküyor. Kowurma. Yani ben de dedim ki evet dedim produkta dedim kızımın dedim çölyak hastası yanımda getirmiştim glutensiz şeylerini dedim unuydu işte bir iki tane ekmeği falan kaldı dedim onları geri götürüyorum dedim. Bir de dedim iki tane kurinli rulet var dedim. Onları dedim götürüyorum ne oldu dedim yasak mı? Yok yasak değil kavurma var mı diye sordu. Dedim yok kavurma. E, emin misin yok mu kavurma? Yok dedim kavurma. Ondan sonra iyi tamam diye böyle pasaportumu verdi iyi git dedi. Yani böyle para kazanıyorlar. Nerede görülmüş böyle bir şey? Röntgen diye yok para ödüyorsun. Nerede var böyle bir şey? Geldiğimde de aynı şekilde tamojnya yok 60 kilo geçiyor burada. E bilette yazmayın o zaman 40 kilo diye. Şimdi Zule Böyle işte para kazanıyorlar. Her de, her yerde rüşvetle şeyle çalışıyorlar. Şimdi o aeroport dediğin mesele e, onlar hepsi e, paraya yatmış ve e, şey şöyle söyleyeyim sana o büyük bir mafya olmuş aeroport bizde. Aynen. Şimdi senin şeyine dönsek Zara, Zulia ve başka bir kadınlar var. El ele olun. Bunu ben Gidin. KNB'de söyledim. Elena, Bu bunlar tamojna gidin de. olayını yok para kazan. O dedi gidip tam Aşkabat'ta baş Sesi gitti az geldi. İnternet gitti evet. Biz biz biliyoruz yani. Evet. Evet, her zaman gibi. internetim yine gidip geliyor. Yani Yok buyur devam et. Aha. donuyorsunuz. Evet. Buyur buyur sen devam et e, Zule. Yine gitti galiba. Spesialny podawlýar edýärler özlem ara. Ee, şöyle ben KNB'ye Amara'da gittim dedim ki böyle böyle ben giderken gideceğim zaman böyle işte tamojna böyle böyle yaptı. Yani ben ben neden Biz eğer ki sana burada işte zarar veren varsa o konuda ilgileniyoruz. Tamam dedim o zaman bakın dedim ben gitmek istediğimde dedim Tamojnya'da dedim böyle böyle yaptılar işte o para istediler dedim röntgen için falan bunu söyle. Yani ben orada Şimdi şöyle yapalım. da Ee, söyledim. Demek istediğim şu ya. Yani KNB'de KNB mi artık bilmiyorum. Ya ben neden gidemiyorum diye. Orada da söyledim bu konuyu ama biz bununla ilgilenmiyoruz dediler. Kara, e, davay şunda edelim Zule. Zule, Zara ve başka kadınlar var. Sizleri tapıştırıp birbiriniz bilen gidinler e, zada e, migrasyonun önüne oturunlar bize gidecek Türkçe edenler. Trebut edinler el ele bolup. Birbirinizi Biz zıngmanlar. Biz e, Zara. Amerikan ilçihanasyndan hem kömek istedik, kowun bardyk, e, ýalbardym men e, hormatly prezidentimize, mähriban serdarymyza sesimi eşitdirip beräýiň diýdik. Ýani haýyş edýär diýdik. Biz gaty erbet çäresiz kynçylyk çekýär şu taýda maşgalamyza gowşup bilmän diýdik. Ol bize elbetde gynanjyny gaty erbet bildirdi Amerikan e, fasoly. E, ýöne Allah razy bolsun şol adamdan bizi öz ýurdumyzdaky migrasiýa bizi hiç ýeri diňlemän kowup goýberýär ýöne şol adam bizi diňledi. Ýarym sagatlap e, gynanjyny bildirdi. Emma özüniň kömek edip bilmejegini we e, hani siz diýdi Amerika raýaty bilen öýlenen bolsaňyz ýa-da Amerikada bir ýaşaýan bolup başyňyza bir zat gelen bolsa bize e, kömek edip biljegini aýtdy. Ýöne e, biz şo taýam iki gezek gitdik şo Amerikan fasolyň öňüne. Aa, Kömek edin diýip. OBS'ye var şu yanda Zara. Eşimle eşimle birlikte geçenlerde gittiler. Yo, a, OBS var, OBS var, başka organizasyonlar var. Bardym, bardym. Yok ya bence orada hem tolk yok. Orada da bir şey çıkmaz. Ee, Sefa bak sen yapabilirsin onu. Bak burada onların kocalarını bulacaksın tamam mı? Ve burada yaparsın sen. Türkiye'de yapabilirsin. Anlatabiliyor muyum? Anlıyorum. Başka bir türlü olmaz. Türkmenistan'ın içinde sizler isadet bilmişler. Men fikrimce no var e, şuna kazat el ele bolup e, OBS'ye e, başka organizatsiyaların önünde el ele durup protest etmek. Protest men gitjek demek. Vse. Ne bir bilediler. Ne, ben, ben, ben gitjek Türk, Türkiye, erim yanına, beçem yanına. E vse. O çona kadar sizler Yok şol e, şol Lebaply gyz Enejan, Babajan we Abdullaýewa Cengiz Türk şoňa Türkiýe raýaty wiza berenok. Aile birleşim wizany Türk bermedi. Türk kabul edemok sen diýdi. Türk ömür boýy girip bilmeýän gyzy Türkmenistan Dubaýa çykaryp goýberdi. Özem 9 ýyl 8 ýyl Türkde gaçak gezen bir gyz. Özem Türkiýeden tutulyp gelen özem özi gelmedi şo gyzyň. Indi seret indi şo gyzy migrasiýa 16-njy ýanwarda çykyp şu kagyzyny berip goýberdi. Menem migrasiýa bardym. Siz diýdim şu Abdullaýewa Jengiz Enejany çykardyňyz-a diýdim. Nähili huşy bar şo gyzyň diýdim. Siz çykaryp goýberdiňiz. Menem gitjek diýdim. Ýanymda duran çagasy bilen geçip bilmeýän aýal dur. Başga-da bir giden kösenip görenler bar. Näme üçin oý çykardy? Bizem hakymyzy talap etjek. Şo oý çykýan bolsa bizem çykjak. Men durjak gelýän. Men hormatlymyza geçen gezek men migrasiýaň işiginden çykamda hormatly prezidentimiz şo taýdan geçip gitdi. Ýöne men şo taýda şoň öňüne ylgadym. Many iki sany adam şeýdip elimden tutup meni içerik saldylar. Sen çykmarsyň, seni ezip geçer diýip. Men hormatlymyz prezidentimiz ezip geçmeýär meni diýdim. Meni görse diýdim men meni maşgalamyň ýanyna kömek etjeginem bilýän, ugratjagynam bilýän diýdim. Ýeke şondan başga hiç kim kömek etmeýärem maňa diýdim. Hormatlymyzdan başga diýdim. Ylgady meni ýoluň ortarasyna. Gara, ke, gara, wot, pažalsta, gara, Eger-de bu strukturalar işlemejek bolsa, diňe hormatly ine şu şu prezident çözjek bolsa, onda bu strukturalary ýapmaly, düşüneseň? Naher gerekmidi bular, ponimaýeş? Wot w çem problema. Nury hoş geldiň, Duşa hoş geldiň. Etsin prezident obraşatsa da tam deýmeň. Da etsin, no kara, sen ponimaýeş, ýapyk, obraşatsa hem edibilen ýok, hiç kanaka otwet ýok. Men Zaranyň Nurynyň Talybyň efirine girende men polnusty diňledim. Ýok hiç kanaka hiç zady dobiwatsa edip bilen ýoklar. Türkmenistanyň içinde ýa ýesir düşdüler-ow. Semýalar dagy oturan. A o hazir Sefanyň beçeleri beçesi Türkmenistanda çykary bilen ýok. E Sefaya aýdyň şu Zaranyň äriniň kontaktyny beriň bizäriň nime prawozaşitniklaryň habarçylar bilen swýaz etsinlerdan interwýu bersinler şto Türkmenistan meniň maşgalamy daşary ýurda çykaran ýok dep Zara maňa liçkadan ýaz men saňa birnäçe kontakt berjek äriňe ber ber äriň şolar bilen swýazywtsa edip birnäçe gazet žurnallara näme etsin obraşatsa etsin. Sefa, Sefa. Efendim, efendim. Sultan Taganova'yı takip et. Ona şey yap. O sana yazar. Ben de yazarım. Nuri buyur. Biz de yazarız. Elimizden ne gelirse bak biz bunu o, medyaya veririz. Duyurmaya çalışırız. Anlatabiliyor muyum? Anladım. Başlarız. Eşim Rusça ve Türkmence bilmiyor. Türkçe söyleseniz benim internetim Türkçe biz biliyoruz. geliyor. Biz Tamam biliyoruz. Türkçe söylüyor, Türkçe söylüyor. Biz Tamam zaten Sefa Türkçe Bey şöyle konuşuyoruz. anlatayım. Ben bana yazarsanız ben size birkaç tane iletişim numarası vereceğim. O bizim Türkmenistanlılarla ilgili yazan gazet ve şeyle gazeteler anladınız mı? Onlarla Anladım. bir şekilde şey yapabilirsiniz. Mesela röportaj verebilirsiniz şu anki eşinizin durumuyla ilgili. Olur, olur, olur veririm. Tamamdır. Ee, biz, biz de Teşekkür ederim, bizden Allah razı elimizden olsun. ne gelirse e, aktivist olarak biz de yaparız. Ama Sefa yani sizde de durmak olmasın yani. Sende de durmak olmasın. Yani sen de e, sonuna kadar e, çaba ve e, bu işi peşini bırakmaman lazım. Anladım, Çünkü anladım abicim çünkü anladım. bak sen biliyorsun e, bizde e, yani sebepsiz yere şöyle yap, yapabiliyorlar. Keyfine göre yapabiliyorlar. Anlatabiliyor muyum sana? Evet, evet bunu Bizim anladım. en büyük sıkıntımız e, işte bizim. söz hakkı, e, adaletsizlikler işte şunun gibi şeylerle karşı karşıya Türkmen halkı kaldığı için biz e, bu meydana çıktık. Nuri buyur. Salam aleyküm, giç ýagşy Ve aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam hemmäňize. Seyredin, e, benim benim bir anlamadığım bir şey var. Burada Türk Türk e, kardeşlerimiz de olduğu için zaten konuda Türkiye'yi de ilgilendirdiği için Türkçe konuşmak istiyorum. E, Türkiye'ye şimdi bir anlamda posta mı koymuş oldu? Yani benim vatandaşım senin vatandaşınla evlense bile ben istesem bırakmam, istesem e, evlenseler bile bu evliliği bozarım gibi bir posta mı koymuş oluyor? Yani Türkiye'nin e, kendi kendisi kendi itibarını kendisi koruyamıyor mu yani? Bir Evet, şekilde maalesef elçilikler koruyamadı. vasıtasıyla koruyamadı değil mi yani? Evet O, oraya maalesef geliyor konu. koruyamadı. Çünkü or yani eşimi ben buradan göndermeden bile e, apostil et, apostil yaptık ki o sizin kayıtta yani sizin dediğim Türkmenlerin kayıtlarında benimle evli olduğu gözüksün diye. Biz onu bile yaptık. Hmm. Yani orada gözüküyor benimle evli olduğum gözüküyor. Ya bir de bir de üstüne üstelik e, Büyükelçilikte ben bugün de de konuştum Zahra Hanım'la. Diyor ki Büyükelçilikte diyor Türk bulamıyoruz diyor. Yani Türkmenler çalışıyor hep diyor. Evet evet orada Yani çalışanlar da Türk, öyle. Türkiye Büyükelçiliğinde Aşkabat'ta bir Türk çalışmıyorsa o zaman konsolosluğu bence elçi, Büyükelçiliği kapatsınlar abi yani zaten Türkmenlere kaldıysa günümüz o Büyükelçilikten de bir hayır gelmez yani. Zaten Türkiye'de şu ana kadar Türkiye'deki konsoloslukların yani hepsinde hiç bir tane Türk bile çalışmıyor. Ama Türkmenistan'da bir tane Türk yok. Komple hepsi Türkmenler çalışıyor. Bırak bırak Türk'ü. Biz bir avukatla gittik. Siz diyor buraya giremezsiniz diye o avukatımızı o demir şeylerin dışarısına çıkardılar. Bu ne deniyor ona korumalıklar şeysi var ya sınırları. O sınırlarından dışarı attılar. Siz e, Türk vatandaşısınız giremezsiniz dedi ya. Yani demek ki Türkiye Cumhuriyeti bu kadar itibardan düşmüş oldu. Bunu da görmüş olduk. Yani Türkmenistan gibi böyle bizim bizim Türkmenistan, bizim ülke gibi böyle küçücük bir ülke bile yani koskoca 90 milyonluk bir ülkeye posta koyabiliyorsa e, helal olsun artık bunu Düşünün, e, düşünün Türkiye'deki kızım kızım Türk vatandaşı ben CİMER'e yazdım. E, ambulans talebinde bulunduğum yurt dışında olduğu için yani düşünün bizimkiler bile bana e, şey dediler senin gidip alman gerekiyor. Ya ben gidemiyorum. Kızım orada hasta. ya Allah korusun ölse ne yani olacak? Kim kim sahip yani çıkacak? Selamünaleyküm. bir de şunu demişler. Bir de şunu Aleykümselam. demişler ben duyduğum kadarıyla. Diyor ki bu e, pasaport kontrolden geçerken demiş ki biz seni ayağını annesini bırakamayız, çocuğunu bırakabiliriz. Evet, evet. Yani 7 yaşındaki çocuk kendi başına uçağa binebiliyor mu? Dünyanın hangi yerinde var böyle bir uygulama? Hostese hostese şey yapman gerekiyormuş, e, vekalet vermen gerekiyormuş ve aynı zamanda hostesin de bilet parasını ödemen gerekiyormuş. Çocuğu gönderebilmek Ya. için. Ya ben bir şey anlamıyorum. Niye ayırıyorlar? Neden? Ya ya e, senin eşin Alışıklar bizimkiler. orgeneraldı mı? Ayırmaya Neydi? alışıklar. Onu öyle ayırıp da e, Türkmenistan'da e, yasak koymuşlar. Neden? Ya nedenini söylemiyorlar. Yani Yok, geçici hiçbir sebep olarak. yok. Geçi, yani normal insanlara deport konuluyor. Ne bileyim 5 sene deportum var diyorsun. Eyvallah tamam. Onu biliyorsun. Diyorsun ki 5 sene çıkamıyorum. Ama benim eşime sebepsiz yani geçici çıkış yasağı. Ya geçici ne kadar geçici? Ay mı, yıl mı, sene mi? Yani hiçbir şey yok. O Hiçbir da. şey söyleme diyorlar. Tutuyorlar sadece. Bir, bir de şu an bildiğim Kaç kaç kadarıyla kaç elinde kaç sene kaç sene oldu şimdi Türkmenistan'da eşinizin Türkmenistan'da olduğu? Eşim şu, Yani gelin eşim 7. aydan beri Türkmenistan'da. Ya bak sen rezonans çıkarmazsan rezonans. Bak rezonans Türkçe kandı boladı Nuru Karakum. Rezonans. yani Rezonans. ses çıkartman lazım hocam. Yüksek Yani ses sen ses çıkartmanız lazım. çıkartmazsan arkadaş bak Orada bu diktatörlük her gazetecilerle, zaman bak, televizyonlarla. eğer de sen ses çıkartmazsan bak ses çıkartmazsan eşin çıkmaz ben sana söyleyeyim. Yemin ederim Bak yorulduk buradan peşin artık. peşin Yani söylüyorum sen her yere çıkartamazsın. her yere başvurmaktan yorulduk artık yemin ederim. Ya düşünün ben o kadar yolları araştırdım ki diğer yolları da araştırdım bir şekilde çıkartayım diye. Onlara bile yani şu anda emin Bu olun onlarla dışişler uğraşıyorum. Artık Dışişleri medyayı Bakanlığı'na gittiniz mi abi? Oradan bir Gittim, randevu alıp gittim abicim gittim. Ne diyor? Gitmediğim yer kalmadı benim. Ne diyor onlar? Dışişleri Bakanlığı da Türkmenistan'daki Dışişleri Bakanlığı'na mail attı. Onların cevabı da 3 ay sonra geldi tabii ki. Karakol Aynı şeyi söylediler. Hepsi geçici çıkış diyor? yasağı denildi yani. Allah Allah. Yani evlenemezsin Deport mi yok, diyor. hiçbir şey yani yok. koskoca ülke. Ya Evet. bir de Türkiye Türkiye vize vermiş tamam mı? Evet burada Yani oturma Türkiye vize izni var. vermiş. Düşünün Oturma kızım izni var var. 7 yaşında. Ya kızım okulundan oldu. Kızımı okula yazdırmıştım gelecekler diye. Okulundan oldu. Bu Zara Hanım'ın da aile birleşimi vizesi var ha elinde. Ona rağmen Türkmenistan bırakmıyor ve e, yani o zaman o zaman şu mu oluyor? Yani ben istediğimi yaparım, istediğime göre e, yasa çıkartırım. O zaman 6 milyona herkese Ayna'ya, Gözel'e, Mehri'ye, e, Zülfiya'ya, Zöhre'ye herkese farklı bir yasa mı çıkıyor acaba bizde? Yoksa keyfine Demek ki, keyif, yani demek bir ki öyle. o Evet. standart olmaz mı? Bu işin standardı olmaz mı ya? Bu işin standardı olmaz mı yani? Nur Bir yasa ağa, çıktığı zaman herkes faydalanmaz mı ya da yasaksa bunun açıklaması olmaz mı? Yok Haklısın. ki öyle bir Evet. şey. Öyle Nur bir şey yok. ağa, Öyle bir şey neme yok dagy yani bar-a burada. Zara, Zara dagy bu neme bir küçük gezek hat ýazyp hat alypdyr-a migrasiýadan da. Diňe garaş Hawa. garaş diýip. Ahyry çydaman bar-a Adalat ministrligine ýazypdyr ony Adalat ministrliginden jogap gelipdir. Ka, bikanun saklaýarlar sizi saklamana haky ýok suda beriň diýip. Baý göz öňüne getir. Yani yani bak bunu Türkmenistan'ın Adalet Bakanlığı bile Türkmenistan'ın Migrasyon Slujba dediğimiz bu göç idaresini e, Evet. haksız bulmuş. Böyle bir cevap vermiş. Yani buna Serdar Berdimuhamedov ya da bilmiyorum Serdar Berdimuhamedov Berdimuhamedov ne yapıyor acaba? Tatil mi yapıyor? Bir yerlerde şey mi yapıyor acaba? Yani bu işlerin altında bir de o kadar kişiyi hapse gönderiyor ha. Bak o kadar ki bakanı, şusunu, busunu hapse gönderiyor. Gene umurunda değil. Gene istediğin, isteyen istediğini yapıyor. Ya İlk işte önce böyle bir ülkede eşim, yaşıyoruz eşim maalesef. ilk gittiğinde Utanıyorum yani. bir şey söyleyeceğim. Ee, eşim ilk gittiğinde e, oradaki İçişleri Bakanlığı'ndan eşimi sorguya çekmişler. 5 kişi çapraz sorguya çekmişler. Hani biri oradan sormuş, biri oradan sormuş. Neredesin şimdiye kadar işte falan diye. Ee, sonra demişler ki tamam işlemlerini hallet çıkabilirsin. Yani çıkışında sıkıntı yok demişler. Ama bileti aldık, havaalanına geldi, çıkış yasağı var denildi. İlk önce öyle söylediler. Sonra da çıkış yasağı koydular. Ya işte böyle bir ülkede yaşıyoruz. Bak gördüğünüz gibi aslında aslında çıkış yasağı diye bir şey koymaları tamamen yasa dışı. Yani yasalara da aykırı bir kere. Yani bunu koyacak makam e, Türkmenistan'ın kaziyetidir. Yani mahkemeleridir. Kaziyet eğer mahkemeler böyle bir yasak koymadıysa göç idaresi sana ne oluyor lan? Sana ne oluyor yani? Sen kimsin bir adamın yurt dışı yasağını koy- koyacak kadar? Yani dünyanın her yerinde bu böyledir. Uygulama mahkeme üzerinden yapılır. Mahkeme üzerinden herhangi bir yasa, çıkış yasağı yok. Olmayan bir insanı yani Türkmenistan'ın göç idaresi çıkış yasağı koymak gibi bir yetkisi yok zaten. Öyle bir yetkisi de yok yani. Yani anlayıp anlatabiliyor muyuz? Nasıl bir Anlıyorum, ülkede anlıyorum. yaşıyoruz? Anlıyorum Yani abi. 21. yüzyılda bir de. Hani Evet. bu anlayacağım 17. yüzyılda falan 18'de falan olsaydık tamam derdik de yani 21. Sözde, yüzyılda sözde, sözde şu an Türk devletleri kuruluyor. İşte Türk birleşimi var ama baktığın şu an zaman burada bak hiçbir şeye 32 ilgilenmiyor. tane 30 tane Avrupa ülkesinin arasında kimlik bile sormuyorlar ya. Kimlik uçuş kartını alıyorsun kimlik bile sormuyorlar. Bırak vizeyi yani Sizin yan ülke kendi aralarında. Özbekistan'a işte abim gidip geliyor. Yani pasaportuyla girip çıkabiliyor. Ne vize var ne bir şey var. Yani E şimdi Ya. şöyle yapabilirsin. Belki olur işte ya böyle bir olmaz ülkede bilmiyorum. uğraşıyoruz biz de. Şu e, eşin belki e, Özbekistan'a çıksın ya. Vize ver, vize vermiyorlar. Vize istiyorlar. Özbekistan'a Ya bile hiçbir yere vizeyle çıkarmıyorlar gidebiliyorsun. sen Alişer anlamadın bu Hiçbir yere e, nereye çıkamıyor. giderse nereye giderse gitsin aynı şey o. Ee, Nereye giderse Özbekistan'a gitsin. da bırakmazlar diye düşünüyorum. Ýurtdan çykaranok opşum. Beni de menem çykaranoklar. Tekrar e, Çünki 5 senedir annem de e, status переселенца aldy. Annem Russiýada doğumlu. Yani memleketine Annesini bile bırakmıyorlar yani. Senelerdir annesi de uğraşıyor. öyle. gitmek Aleyküm selam. Acaba bir şey soracağım ya Sefa Bey. Türkiye'deyken şey mi yaptı? Yani böyle 100 kişiyi öldürdü, ne bileyim 50 tane Demek ki öyle, kaçakçılık evet. bir şey yaptı, Demek ki hırsızlık öyle evet. yaptı. istiyor. Evet demek ki öyle. Ancak güleceğim var yani yemin Yani ediyorum bunların tamamen- yaptığı işe. Üzülmekten sadece e, Yani şöyle söyleyeyim mantığın bittiği yerde Türkmenistan başlıyor yani. Vallahi hani kusura bakmayın ama sizin Aynen. memleketiniz. Aynen. Yani- mantık yok aynen mantık yok. Hani derler ya mantığın Sefa, bittiği ona yerde döneriz. askeriye başlar diye. Kusura bakmayın yani gerçekten öyle yani. Şimdi ona döneriz. Şimdi A geldi. Belki o bir şeyler biliyor. Belki e, söyler. Buyur A. Hoş geldin bu arada. Buyur. A. İsteyen var. Assalamu A. aleyküm. Nura Aleyküm selam. Selam. Şükür şükür. Selam ve aleyküm selam. Nuraga, Oh, efirden soň gürleşilýär, boşrakmy? Efirden soň gürleşeris mesele yok. Bir Okey. eliňe ýumurtgan bereýin, o gaşap beräý da ham gaý. Şimdi bak bize nasıl yapıyorlar? Bak işte e, işte bu efirleri biliyor musun? Sayılı 6-7 kişi yapıyor. Bunun gibi efirleri vatandaşlarla anladın mı? Hı hı. Ee, işte bak trolleri geliyorlar. Hükümetin gönderdiği trolleri. Ben ona onlara gurbanasos diyorum da. Yalakalar. Anladın mı? Onlar geliyorlar da işte bak burada ciddi bir şeyi konuşuyoruz. Alişe alma Bir sen işte insanın- alma bak. Şu an şu konu kapanana Şu an kadar kimseyi benim bir şey almayacağım. alma. Kusura bakmayın. Tanımadık olsam almam. Ee, işte sıkıntımız şurada şöyle. Bizi susturmaya çalışıyorlar. Anladın mı? Konuşturmamaya çalışıyorlar. Ee, işte bizi e, halkımız yani töhmet, töhmet kandı boladalı bir sürü İftira. yalan sürüyorlar. İftira. Kandı, Evet. iftira atıyorlar bize anladın mı? Evet, evet. İşte Türkiye'de ben ben mesela ben Türkiye'deyim. Ben sığınmışım Türkiye'ye. Ee, şey Türkiye'ye sığınmışım da şöyle e, Anladım. politik beni öldürecekler, yok edecekler anladın mı? Anladım, İşte- anladım. İşte e, bak sen şuradan anlayabilirsin yani bizim durumumuzu. Halkın halkı nasıl eziyorlar? Halka nasıl e, konuşturmamaya çalışıyorlar Zulmediyorlar anladın mı? yani. Zulümdür bu. Sefa Başka Bey bir şey zaten değildir. bakın siz Türkmenistan'ı kısaca şöyle tanıtayım. Bakın bütün ülkeler kendi ülkesine protesto gösterisi yapmak istediği zaman gider konsolosluğunun önüne gider medenice protestosunu yapar, basın açıklamasını yapar, dağılırlar abi. Evet, evet sizde öyle Biz bir şey bunu- yapamazlar. Biz bunu biz bunu iki defa yapmaya çalıştığımızda iki defada da saldırıyla uğradık. Saldırıya Evet, uğradık. öyle. Yani ve buna şahit olan bazı insan hakları kuruluşları Mazlum Der gibi e, ve avukatlar da dahil bizzat gözleriyle şahit oldular. Ve bu sonuç bile e, şu an sonuçlanmış mahkemeden takipsizlik kararı verilmiş. Yani e, Türkiye'ye ne verdi de bu kadar e, Türk Türkiye Türkmenistan'ın Şimdi- arkasını kolluyor. Ben onu anlamış değilim yani açıkçası. Şimdi e, Ne verdi bu- acaba? Ne verdi değil. Yani e, bilmiyorum ki şöyle bir durumlarla karşı karşıyayız biz. E, bu şeyi e, büyük me- mesela e, bir durum oluyor ya Türkmenistanlı alakalı Evet, e, bize büyük medyaları vermiyorlar. Anlatabiliyor muyum sana? İşte anlıyorum. bu, bu durumlarla karşı karşıyayız biz. Bizi de buradan e, ben çok bir şeyi konuşamam. Anlatabiliyor muyum? Yani Anladım, anladım. çok Ya bunu var ya Türk haksızlıkları- vatandaşları yapsa sorun olmaz. Türk vatandaşları hele hele haklı bir nedeni var. Yani sonuçta eşi orada, çocuğu orada ve e, her bir baba kendi eşi için, çocuğu için haklı bir davayı sürdürür. Yani bunun açıklaması kolaydır yani. Ne, ne için yapıyor? Babasıdır sonuçta yapar. Ve buna kimse de itiraz edemez. O yüzden bence e, Türkiye'dekiler olaraktan işte bu, buluşun başka da kaç tane böyle Türkmenistan'a gidip de pasaport veya herhangi bir nedenle gidip de kalan varsa bunların kocaları buluşması lazım ve organize bir şekilde ve bazı haber e, alternatif şeylere tabii işte ATV'ye veremezsin mesela onu ki kesin biliyoruz. Onun, onun haricinde Halk TV mi var diğer kanallara bu şekildeki olayları e, Haber Global olsun şey olsun Akit olsun bunlara çıkıp da söylemeniz lazım. Yoksa bu iş e, haberlere çık çıkmadan siz dur siz durdukça bu iş ileri gitmez yani Türkiye'deki esas esas sizi Çekinirseniz iş tutuyor. Evet. çekinirseniz söylemezseniz gerçekten de şu şurada birisi yazmış e, gelin beraber okuyalım. Sefa abi siz şeyle söyle e, Dışişleri söyleyin. Bakan okudum onu. O Dışişleri Bakanlığı. Ben onların hepsini yaptım yani. Yapmadım değil. Hepsini yaptım ben. Nota göndersin diyor da yani Türkmen, Türkmenistan'a nota göndermeye gerek yok. Alo demeleri bile yete, yetiyor da demek ki yani bilmiyorum bu kadar yani doğalgaz ya do- doğalgaz alıyorsan al kardeşim yani ama aileleri karıştırma yani bu işe. Aileleri Evet. ailelerin ne suçu var kardeşim yani çocukların babasız kalmaya ne suçu var ya? Ya, Tamam doğalgaz çocuğum, alıyorsundur, çocuğum petrol alıyorsundur. Bana ne kardeşim sen senin ticari ilişkin diye ben e, e, ailem mi dağılmak zorunda yani? Bu şekilde mi doğalgaz alışverişinde bulunuyorsunuz? Ben yani anlamış çocuğum değilim yani. çocuğum her gün yatarken gözyaşlarıyla boğuluyor yani. Bunun sebebi kim yani? Hı. Hepsi Ben, ben gözyaşlarında şimdi bak boğulsunlar e, vallahi. çok şey söyleyebilirim. Çok şey eleştirebilirim. Sadece burada Zara, Zulia e, ikisi de e, Türkmenistan'da olduğu için e, bunlar gittikten sonra zaten bu zadı biz üstünden geçeceğiz. Vatandaşlar olarak anlatabiliyor muyum? Ama şu an bunlar buradayken e, çok şey söylemiyorum. E, Bak e, net bir şey var Sefa. Eğer de sen bu işin peşini bırakırsan söylemezsen 7 ay geçti. Daha 7 ay geçecek. Ondan sonra 7 yıl geçecek. Bu iş çözülmez. Anladın mı? Çözeceksen Türkmenistan e, hükümeti korktuğu şey eleştiri milyonluk kanallarda. Anladın? Eleştiri e, işte bu dediğin şey resmen rehine alma. İşte o şeyleri büyük medyada söyleyebilirsen bak o iş değişir. Onlar çıkartırlar. Onlar ondan korkuyorlar anladın mı? Ya onun Bizim haricinde şu an şöyle şurada yapabiliriz ha. yaptığımızdan çekiniyorlar. Anladım, anladım. Sefa Bey, Buyurun Doruk. e, şöyle de yapabiliriz. E, sen zaten bu bu kan şey videoyu kendi kanalında da yayınlarsın da. Şöyle Sefa Bey bir video çekseniz, e, Zara Hanım'ın kocası da çekse, bizim eşimiz Türkmenistan'da bunu e, şey mi sanıyor acaba? Hani e, ne deniyor ona? Fiktifini bırak var ya bu kağıt üstünde yapılmış bir evlilik olur. Hani vatandaşlık için olur şu. Öyle mi öyle öyle mi sanıyor? Öyle mi algılıyor? Yani bizim Bilmiyorum. her şeyimiz resmi. Bunlar da biliyorlar zaten, görüyorlar. Siz, hocam sizin zaten buraya gelip konuşmanız bile bir ispattır. O yüzden siz bence bir tane de video çekin, bana gönderin. Ee, ben onu kendi kanalımda yayınlayayım. Arkadaşlar da yayınlasınlar. Ve başka e, haber kanallarına da çıkabilirsiniz. Onlarla da bir telefonlaşın, e, durumu anlatın. E, onlar da televizyonlarda yayınlasınlar. Bırak yani utansınlar ya, utansınlar. Bunu, hiç olmazsa Türkmenistan'ı daha çok kişinin duymasına, yani Türkiye'den evlenen Türk vatandaşı ve Türkmenistan vatandaşı evlilikleri nasıl bozduğunu e, biliyorsun e, dinimizde de en çok ailede karı koca arasına şeytan girer böyle genelde bozmaya çalışır filan. Evet. Bunlar da şeytan olduklarını anlasınlar. Böyle aile bozan şeytanlar olduklarını gösterelim. Bırak e, utansınlar. Utanmıyorlarsa da biz e, göstermeye devam edelim. Yani bu kadar yüzsüzlük, bu kadar ikiyüzlülük, bu kadar ım, kanunsuzluk olmaz yani. İnsanlık dışı ya. Bir de Vicdansızlık. kendilerine Cumhurbaşkanı diyorlar. Hayır bir de, bir de Cumhurbaşkanı ben diyorlar ya. Bir de ben ülkeyi yönetiyorum diyorlar ya. Yani senin senin Cumhurbaşkanlığın kime lazım ya? Eğer senin ailelere faydan olmayacaksa, kimseye faydan dokunmayacaksa, insanlara Ve- faydan olmayacaksa. Bir de bak e, şöyle bir durum var. Biz sana e, sen onu eğer de yaparsan e, videoyu yaparsan bizim bizim de benimki 4000'lik birininki 5000'lik birininki 10.000'lik e, biz bunu yayınla, yay- yayınlarız. Ama bir, de, bir tane de şu an kafama e, çok bir şey oturdu. Sen e, başka arkadaşları da bulup işte e, bulup onlarla Müge Anlı'ma çıkabilirsen. O bir. İkinciden e, Yani yurt dışı olduğu için hiç ilgilenmiyorlar desem daha iyidir yani yeridir yani. Öyle söyleyeyim. Çünkü ben mesaj attım Müge Anlı'ya da ulaşmaya çalıştım. Yok, beraber Yoksa- yapın. Yani ne yaparsanız yapın. Bakın siz e, sizin davanız çocuklar. Doğru mu? E, Bir Yani kişi olarak yapmayın. Bir kişi olarak tek yapmayın. tek kişi yok, ayrı yapmayın. El ele olun. Siz bunu başarırsınız. Toplum olun. Ee, ve sizin e, bu, burası Türkiye, burada, burada var mı diye anlatabiliyor muyum? Biz de takipteyiz, biz de paylaşırız ve e, Türkmenistan içinde demek ki bak e, bu kadar e, kadınlar gitmişler, bu kadar çaba göstermişler. E, ama onlar Ya, çekiniyorlar. olmana- Bak, ne kadar çekiniyorlar. Neme de urdesinler Alişer. O sarı mikrofon da at bara bilýän soka- sokak röportaj iň bolmanda şonda urlesinler. Evet evet sarı mikrofon Fikrimce. sokak röportajı. Evet, Onun so- haricinde sokak bir de bak- röportaj. Hiç olmazsa orada konuşun abi. Şey diyor, dikkat ettiniz mi Zara ben diyor Amerikan Büyükelçiliğine gittim diyor. Orada diyor bizi dinlediler diyor. Amerikan vatandaşıyla diyor evlilik olsaydı diyor biz karışırdık diyor bak. Biz Evet, öyle karışırdık diyor. demişler. Biz, biz biz bunu çözerdik diyor ama yani Dün Türkiye'den eşimle bir- birlikte gittiler. Büyükelçiliği niye böyle bir şey diyemiyor? Yani Türkiye Büyükelçiliği ya koskoca benim gözümdeki böyle Osmanlı'nın torunu koskoca Türkiye'nin geldiği hale çok acıyorum yemin Evet, ediyorum. evet, evet. Yani kendi Maalesef. vatandaşını dahi koruyamıyor. Kendi çocuğunu da koruyamıyor. Kalkmış bir de yok e, Turan Birliği kuracakmış da yok Suriye'yi biz kurtardık da şöyle yaptık da ya geç onları geç ya. Nu- Sen daha Nuri, çocuğunu Nuri. koruyamıyorsun yani. Nuri, Nuri, biraz maz dostum, biraz maz. Bu ne Nuri? Sen bile oturupsa ben Türkiye'de. Ya bırak. biliyorum da yani biliyorum Ama yani biraz maz sonuçta ama- спусти, да, да, это и есть Nuri. Но e, men распространяться edip bilemiyor gazı brat. Sen onu прекрасно bile oturupsan. Ama ama Normalde ben açacaktım. Bana e, haber açtı, şey verdiler bunlar e, yayına geleceklerdi. Sonra baktım siz oturuyorsunuz oraya gelmişler. Dolayısıyla ben buraya geldim. Yoksa benim çok Zaten bak, söyleyeceklerim bunu vardı yani. aa, bunu bu bu yayını ayrı kesin e, kesip alıp ben yine de yayınlarım. Ama şu an YouTube'da da canlı yayında. Şu anda 107 kişi oturuyor. Yapabildiğimiz yaparız. Ee, Sefa. Ama İnşallah. e, lütfen sen bunun peşini bırakma. Çünkü e, bak Aylardır çok yorulduk. Yemin ederim aylardır çok yorulduk. Yani artık diğer yollara başvuru yapacağım. Artık yani son çare bu diyorum yani. Çünkü Siz oraya nerede yaz, oturuyorsunuz buraya Sefa yaz. Bey? Ben İstanbul Bahçelievler'deyim. Ankara. İstanbul'daki konsolosluk önünde basın açıklaması yapsanız, oraya gitseniz olmaz mı yani? Nasıl, ne dersiniz? O orada e, basın açıklaması yapın konsolosluk işte önünde. yap gerçekten de. Ne- neden yapmıyorsun? Basın açıklamasını yapın. İşte bu arkamdaki konsolosluk Türkmenistan konsolosluğu. Ee, buraya da e, işte kendi derdimizi iletmeye geldik. Ee, işte Türkmenistan'da eşimi bırakılmadığına dair ve Türkiye'nin Dışişleri Bakanlığı'na da yazdık. Oradan böyle bir cevap geldi. Bu hepsini söyleyin orada ve deyin ki yani e, birileri yardımcı olsun artık. Yani bu işi gerçekten ne yani şimdi Türkmenistan vatandaşlarıyla e, evlilik bu kadar şey mi yani? O zaman bizim Türkmen arkadaşlarımız da var. Türk vatandaşlarıyla evlenen yani öğrenci arkadaşlarımız var bir sürü. Evet. Bir E, de, erkek, bir de erkek Türkmen, kız Türk bu şekilde evlilik yapanlar da var. O zaman madem öyle e, hiç kimseye evlilik vermeyin. İki taraf böyle sinir, şeylerinizi kaldırın bayraklarınızı birbirinize. Ya şimdi şöyle bir çok durum da var. absürt hocam ya. Yani gerçekten mantık da yok yani mantık da yürütemiyoruz ya. Bir de şöyle bir durum var. Bak eğer de sen sen bu o şeyde kazanç kazanabilirsen anlatabiliyor muyum? Kazanabilirsen aynı durumda olan bizim çok kadınlarımız var. Onları da cesaretlendirir anlatabiliyor muyum? İşte Anladım, anladım. güreş e, e, şeyine e, cesaretlendirir. Onlar da çıkarlar. Zaten Yıllardır benim, benim çıkamayanlar eşime var, de benim yıllardır. eşime de Zara Hanım ulaşmış. Zara Hanım demiş böyle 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 yapalım diye birkaç kişi daha toplayacağız diye. İşte o gün gelmiş dün işte dün gelmiş yani bir tek eşim Zara Hanım'ın yanında durmuş. Birlikte gitmişler. Diğerleri de hiç kimse de gelmemiş. Aynen İşte- öyle. İşte Ya ben şöyle düşünüyorum. eee, Sefa Bey, Zara Hanım hepinize benim tek önerebileceğim şey bana ulaşırsanız burada insan hakları birkaç tane dernekler var. Hep haber yapıyorlar bu tarz yani bu tür durumları. Onun dışında dediğim gibi bizim Türkmen medyadan birkaç tane tanıdığım var. Onların iletişim numaralarını veririm, haber veririm işte sizin iletişime geçeceğinizi söylerim. Yani bunu olabildiğince ses getirebilmek için haberleştirmek lazım. Ki eğer sizin tanıdığınız başka Türk vatandaşları varsa eşleri Türkmenistan'da olan çıkamayan ki sizin Türk vatandaş çocuğunuz da var. Ben ilk defa e, hayretler içinde şu an dinliyorum. Genelde Türk vatandaşından çocuğu olanları bırakıyorlar Türkmenistan'dan ama sizin eşinizi neden bıraktılar anlamıyorum. İşte bırakmadılar bırakmadılar. mesela. Evet bırakmadılar. Anlamıyorum. O yüzden dediğim gibi hani siz de imkanınız varsa birkaç gazetedir, ondan sonra haber kanalıdır onlara ulaşmaya çalışın. Bana yazarsanız ben de birkaç tane numara vereceğim. Onlar da arayıp derdinizi anlatırsanız mutlaka haberleştirirler. Hani bu şekilde bir deneyelim. İlla ki sonuç verir diye garanti veremem ama Türkmenistan hükümetinin tek korktuğu şey bu tarz durumların haberleştirilmesi. Anladınız mı? Anladım, anladım. Diyorum ki sana Sefa bak bak burada 270 kişi oturuyor ama şundan korkuyorlar. Her bir Nur Muhammed Annayev, Dursoltan Taganov, Abdullah Oruz bizim aktivistler var. Bundan çekiniyorlar. Sen düşün milyon yani Müge Anlı'mda onun gibi bir medya kanallarda bunu söylersen hemen çaresine bakarlar. Bu şeyi kapatma için anlatabildim mi? Bir de Anladım, anladım. bak sen başka kadınlarda cesaretlendirirsin aile birleşimine bir hayır sevap edersin ya. Bak bak vallahi diyorum Sefa ben ben bir sürü şeyler tanıyorum ama işte sen ilk benim şeyime katılıp da bunu söyleyen İlk. Türk. Evet, Evet. gerçekten. Aa, Sefa bir şey diyeceğim bir de. Allah herkesin yardımcısı Türkmenistan'ın çevreye verdiği rahatsızlıktan dolayı özür diliyoruz. Estağfurullah yok. Ya. Gerçekten Vallahi Çevreye öyle. verdiği Bak, rahatsızlıktan dolayı. Bizim vatanımız, bizim toprağımız ama işte manyak Sen manyak hiç iyi bir şey söyleyemiyorsunuz işte. yönetiyor. İşte Evet. sevdiğimiz bir devletimiz ya kurtarmak istiyoruz. Ya git diyoruz. Git arkadaş git yeter. Sen palyaçosun. Sen diyoruz da ama bak işte işte durumlar böyle. Anlatabiliyor muyum? Maalesef Aile devleti oldu yönetildiği yani. için orada kanun yok. Evet ifade özgürlüğü yok. Ondan sonra basın özgürlüğü yok. O yüzden de bu tarz durumlar yaşanıyor maalesef. Gerçekten çok üzgünüz. Sizin dışınızda geçen ay galiba ya da bir önceki ay mı 5 kişi daha ulaşmıştı bize. Biz elimizden geldiği kadarıyla onlara işte dediğim gibi birkaç medyayı önerdik. İşte buraya röportaj verin diye çekinmeden verdiler. Ama bunun başka yollarını da aramakta fayda var bence. Türk basından da duyurmamız lazım bence bu durumu. Bak Eşinizin adı neydi? Zülfiya, Zülfiya neydi? Zülfiye Kacır. Zülfiye Kacır. Yani Eski- elinde Eski soyadı Minmuratova. Hmm. Yani şu an Zülfiye Kacır olarak pasaportunu değiştirdi ve evet. o şekilde havalanına Evet. geldi değil mi? Evet, evet, evet. Yuh yani bu kadar. Benim soyadımda bu kadar yani şeyden benim soyadımda ve yanında Düşün. Türk kimliğiyle olan kızım bile var yani. Ya, Türk ya, ya. kimliğiyle olan değil mi? Evet, kızım Türk Ulan kimliği dalga var. mı geçiyorlar? Nasıl varacağız? Vallahi biliyor musun? Ya utanç bir yani üzülmekten yani artık o şey ne bileyim ben Çünkü sinire Türkiye'de geçmeye bizim başlıyorum. Türkiye'de bizim her şeyimiz resmi yani gayri bir şey yok yani. Bizim evlilik cüzdanımız olsun, ne bileyim kızımın şeyi olsun. Sonuçta gittim nüfustan çıkarttım bizi eşimle birlikte evliyiz. Al sana işte evlilik cüzdanımız. Öyle pas- şeyi çıkarttım zaten. Yani düşünün her şeyimiz resmi yani. Demek istediğim o tam konuşamıyorum böyle sinirden. Bir tek sen değil. Biz de şu an e, bunu çok zor bir şekilde bir şey yapıyoruz yani. E, Ben kendimi zor tutuyorum aslında. Ben tutmuyordum kendimi. E, Tam Zara Hanım da öyle. Zara Hanım da soy ismi Türk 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 kimliğine geçmiş durumda değil mi Zara Hanım? Seninki de Zara Hocamın soyadına Zara- geçtim. Koçeva Zohre Türkan. Koçova Zöhre Türken diye bak soy ismini Türk kimliğine geçirmesine rağmen bu şekilde pasaport çıkarmasına rağmen çıkartmıyorlar. Ya madem çıkartmıyorsun soy ismini vermiş. Yani bu soy isim nereden geliyor o zaman? Pasaportu nasıl verdin o zaman? Bak çelişkiye bakar mısın? Hem soy isim veriyorsun. Neye göre veriyorsun? Evlilik üzerine veriyorsun. Bu şekilde pasaport veriyorsun. Hem havaalanına çıkarmıyorsun. Bak affedersin ama bu kadar gerizekalı bir e, Türkmenistan e, migrasyonlusu görmedim. Bak bu kadar gerizekalı çalışan görmedim. Dünyada görmedim bak. Eşim Gerizekalılar orada sıkıntı ya. yaşamasın diye eşimle birlikte biz Ankara'ya gittik apostil yaptırdık. Eşim orada sıkıntı yaşamasın diye hani onların kayıtlarında benimle evli olduğu gözüksün diye biz Ankara'ya gittik. Baş e, Büyükelçiliğe oradan yaptık biz e, apostili de. Oraya gitti. Oraya gittiğinde zaten benimle evli olduğunu gördüler zaten. Şimdi Yani onlar onların kayıtlarında da var benimle Ya evli olduğu onun- gözüküyor eşimin. Onun haricinde pasaport almışlar hocam. Pasaport. Pasaportunda bir evet. kere soy isim seninki yazıyor. Bunu Evet. niye göre yazdın o zaman sen? Evliliğini tasdik etmişsin ki pasaport vermişsin bir kere o, ona göre. Pasaportu verdikten sonra niye tutuyorsun be, be salak, be gerizekalı? Zula Yani biz, biz zaten bunlardan var ya çok çekiyoruz hocam. Yani siz daha belki yakın zamanda inşallah çözersiniz de bizim işimiz daha çok İnşallah. uğraşacağız biz bunlarla. Zula bitta Yapacak bir soran şey var yok. sana. E, sen vzatka soradılar mı senden? Versen şu pulu versen çıkarsan da soradılar mı? Evet. Ama öyle değil tabii ki. Yok orada öyle denilmedi. Şu anda çekmiyor da havalimanında öyle denilmedi. Aslında ben de onu söyledim eşime. Dedim ki acaba dedim öyle mi rüşvet mi istediler dedim acaba. Aha. Sen mi anlamadın? Yok dedi öyle bir şey olsa dedi anlardım söylerdiler yani. Öyle bir şey söylemediler dedi. O Ama zaman biliyor musun? başka şekilde başka şekilde şu kadar şunu verirseniz şunu şöyle yaparız bunu böyle yaparız diyenler var. Şimdi bak Yani buradan da anlaşılacağı gibi bütün iş para yani. Demek Evet, ki yasal evet, olarak evet. yasal olarak tutulmuyor, para için tutuluyor. Evet. Buradan da bunu anlayabiliriz. Çünkü neden e, yasayla olmuyor da para verince oluyor o zaman? Demek ki bu, burada e, bazı kişiler ayaklarını sallayıp gitmesi lazım ama gitmiyorlar. Gördüğünüz gibi e, rüşvet Türkmenistan'ın her yerine işlemiş yani artık. Her yerine. Bu kadar. Şimdi şöyle Yoksa yapalım. şu an yasal olarak tutmamalar lazım. Şimdi e, Sefa, Zara, Zula şöyle yapalım. Sizi ben aşağıya indireyim ve e, öbür vatandaşları alalım. Ve Tamam. siz dinleyin. E, onlar belki bir yol biliyorsalar e, söylerler. Ben çoğunu tanımıyorum. Belki sizin kalbinizi kırabilirler. E, biz alışırız bu Olabilir. şeylere. Olabilir Bu sıkıntı yüzden yok. e, işte o şeyleri e, şey yapmama için e, işte sizi çıkartayım ve siz dinleyin. Belki gereken bir şey varsa e, belki bu предложениялар kandy bolady. Belki başka bir çıkışı gösterirseler o şeyi biz söyleriz. Bir de biz ben sana şey yaptım. Abone oldum. Tamam. Haberleşiriz oradan. Tamam. Ne gerekiyorsa ben de elimden geldiği kadarıyla yaparım sana ve Zara ve Şimdi cesaret Talip de yayın açmış. Oraya da gelin. Orada da anlatın durumları. İşte Ee, isterseniz oraya da. e, buradan çıkıp e, şeye de gidebilirsiniz. E, Talib'in efirine de e, Nuru Nuru'ya abone olursanız Talip diye birini Oraya takip ettim. Eşim yolladı. Zara Hanım söylemişti. Ona bağlanacaktık aslında sizden önce de şey sizden sonra da. Aha. Evet. Tamam işte Orada biraz daha biraz daha biz şimdi bazı özgürce söyleyebileceğimiz şeyler var şimdi. Arkadaşlar Türkiye'de olduğu için fazla da başlarını Anladım. derde çok şey sokmak söyleyemiyoruz. Anlıyorum, Evet anlıyorum. maalesef Anlıyorum. maalesef e, Sefa Bey e, anladığın. Anladın sen beni da. Anlıyorum anlıyorum çok iyi anlıyorum. Zaten İşte arkadaşım orada orada her şeyi konuşabilirsiniz. Tamam çok Onlar- teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun. Evet, teşekkür ederim. Ee, geldiğiniz Sağ olun için, sizden de. benim efirimde paylaştığınız için Allah razı olsun sizden. İnşallah bu e, bu olay çözülür. İnşallah, İnşallah. kazanan siz olursunuz. Ee, İnşallah. Haklı olanlar. Çocuğunuza da kavuşursunuz. İnşallah. Ve Zara sen de İnşallah. sevgiline, eşine kavuşursun inşallah. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Sağ olun. Allah razı Allah olsun. razı olsun. Hayırlı, hayırlı akşamlar. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederiz geldiğiniz için. Bu arada yine bir tekrar e, özür Teşekkür diliyoruz. ederiz. Böyle bir Sağ olun. böyle bir ülkede yaşadığımız için, böyle bir ülkenin e, çalışanları dolayısıyla sizler sıkıntıya girdiğiniz için biz özür diliyoruz. Biz de bunun için uğraşıyoruz. Aslında bizi rezil eden, dünyaya rezil eden biz aktivistler değiliz. Maalesef ülkemizdeki Babalı. çalışanlar babalı Evet. oğul, onların kontrolsüzlüğü, onların denetimsizliği işte Yürüttüğü Yani- siyasetini. bir standart yok yani. Böyle bir standart da yok bizde maalesef. Yani işte şöyle olursa şöyle olur diyemiyorsun. Yasa böyle diyor, demiyor, fark etmiyor. İşin içine para girince işin rengi değişiveriyor hemen. Evet maalesef öyle. Halbuki, halbuki İşte, sizin hiçbir e, suçunuz yok, eşinizin hiçbir suçu yok. Yani zaten vize de vermişler, pasaport da vermişler. Ama gel görelim. Biz Siz de daha bunu mahkeme var ya gibi. e, bak e, Nuri siz bunu var ya Talıb'ın efirinde e, o şimdi konuşamadığın şeyi var ya ben seni durdurdum ya işte orada onu rahat rahat konuşabilirsiniz. Bir de Sefa e, işte Yo. Sefa da Anladım. konuşabiliriz. O üst, üstüne a- şey yap- yapabilir, yorum yapabilir, söyleyebilir. E, Zule de orada söyleyebilir. Sen ben anladın. Tamam kardeşim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Eyvallah. Teşekkür ederim görüşürüz size kardeşim. geldiğiniz İyi için. yayınlar. Görüşürüz. Eyvallah. Sağ ol. İstediğin zaman e, buyurun. Efendim. Allah razı olsun. Sağ olun. Her zaman var. Allah büyük bu mübarek Amin, aylarda amin. inşallah kavuşursunuz. Amin. Allah'ın izniyle. Teşekkür ederim. Rica ederim. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet. Hayırlı akşamlar. Şimdi ben almaya başlayacağım Tamam. hepsini. Yavaş yavaş vatandaşları. Ну чё, Gurbanasosy. Ну давай, come on. Sizler eşittiňizler. Selamünaleyküm hemmenize. Aleyküm Mevdan. Hoş geldin Bu Murat. 3-4 yıl bundan öngem böyle bir 18-20 kişi Show TV havara çıkantılar. Böyle sırayla durmuşlardı bütün erkekler. Hiçbirinin hanımını göndermemişti Türkmenistan. Ondan sonra herkese e, gönderdiler 10-15 gün içerisinde. Böyle birlik olup böyle haber kanallarına çıkmasa işi tek tek zor çözülür bunların. Çözülmedi Murat. Aynen. Neyle çözülmedi? Onun için bu Dışişler Bakanı'dır, odur budur, CİMER'dir hiçbirisi fayda etmiyor. Biz karışamıyoruz diyor, göndermiyorlar dedi falan filan. Onun için bu haber medyalara çıkıp e, bütün hepsi toplanması lazım. Birlik olması lazım. Hatta konsolosun önüne bile gitse daha iyi olur. Kara rezonans çıkarmalı. Tabii. Kara. Men men bir zada düşünemiyorum da hormatly vatandaşlar sizler e, bir zada düşünüňler. Eğer de bizler bir zat demesek ene şunaka e, Yine bir zat bu var. suçu bilmişler. Yine bir zat var. Bu bizim mal hükümet düşünmemek bu böyle bıktırıyoruz halkı. Bir kere giderseler vatandaşlık alırsalar bir daha gelmezler bunlar. Bu böyle insanlar var biliyor musun? Çıkardılar ha. Bir daha gidin ben diyen Türkmenistan'a gidin ben diyen adamlar var. Bir Şu- yılın içinde bu hale getirmişler yani vazgeçirmişler ülkeden. Bıktırmışlar bunları. Tövbe Vatandaşlıktan tövbe diyor, bir daha reddedenler gidin var. ben diyor. Aynen tövbe tövbe diyor. Bir daha gitmeyeceğim diyor. Gidin ben. Просто ine я такой бла бла вот вот один брат да реально вот любой критика durady потому что реально э, он он знает о чем говорит да мен согласен есть такие люди и много şu gün э, просто-напросто çykdy men Aleyküm. обратно barman diýen adamlar köp pihpah pihpah. Pih-pah hoş geldiň bilen şonda bol. Brata ýüzüňi güldürjekdim seniň. Eyvallah brat minnetdar. Hadi başardyň. Normalmi jan samy üşe salykmy? Paydet paydet brat. Hawa. Ýa bu Merzanyň aýdanyna bir zat aýtjak bolaman-da. Buyur. Ýaňky aýdan gepine zaten olaryň şony dobiwatsa edip oturan adamlar çeksin gitsin gaýdybam gelmesin bratan. Bu bir. Biz şony düşündirip bilemizok bize tört ýyldan bilen halka düşündirip bilemizok bizi Bratan. sykyşdyrdylar sykyşdyrdylar dışarıya çykardylar almıyorlar bir daha içeri. Ayşe bratan. Olara çykarmydylar milletini şuny. Aynen. Saňa saňa sendenem nedovoljny men bratok sendenem Talypdanam Nurudanam nim üçinem de Buyur. Videony ýamany az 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 çykaraslar bir ketteräk ketteräk video çykaryňlakan ýutubda içim kysy idedi görmäge. Ana indi sen tam noktasyna geldiň. Tam noktasyna geldiň. Daway men saňa koýuşda obýasnýu. Daway men adyňy tutyn da pih-pah desem как ты blin. Sen adyňy. Aýdyber bratan özüm şu güldürmek üçin koýdum şu. Karoçe pih-pah brat. Ya тебе obýasnýaýu одно. Ýörite sizler bilen gepleşmek üçin bitte telefon aldym men brat. Eyvallah. Eyvallah, eyvallah. Смотри. Ine žeton geldi. Hawa, bizaryň bla-bla bratymyz bar, on şedriý çelowek. Minnetdar. Teper смотри, sut situasiýa takaya. Men işlimen. Men s utra kurýer, düşünesem. I geçli gelemen, eger-de ne ustavşy men edemen wideo. Bir giden habarlar bar. No, poddežka gerek. Hemme zat opýat-taki pula direnedi. Meniň halkyň öňünde kak общественный deýatel borjum bar-da, nu, skažem, otvetstvennost da mende bar. Men bir zatlar etmeli. No, meniň semýam bar i olaryň öňünde, halkyň öňündeki borçdan daa öňde durady. Düşünesäňmi, bakmaly, ýedirmeli, içirmeli, sadigi, şkoly, botinkasy bile, wot eto wsё ya kak mujik dolžen delat. Teper smotri, bu zady eger-de sizler podderjit etseňizler, realno youtubda men tolko za prosmotry tam kopeyki poluçaýu. Eger-de sizler podderjit etseňizler, kak blogery, ponimaýete, kak blogery podderjit etseňizler, hawa, koneçno, men işi koýaman, kurýerligi koýaman içine sapok, tolko şu bilen zanimatsa edemen. Ponimaýeş? Bratok. Bütün wagtymy izuçeniýe bilen geçerdi, situasiýany düşünip. Meniň saýtymy bir açyp gara giniň, sen, Talyp, Nurydan başga hiç kaýsyň ýok. Eýwalla, nu, smotri, ýa haçu skazat Şimdi sözüňi böldüm, derdiňi böleýin, bratan. Şu gep bar. Men şu adamzatlaryň şu zadyna düşünip bilmen-de. Asuda asmanymyz bar dediler-ä. Pravilno govorят, dur, pravilno govorят. Asuda asmanymyz bar. No, oni oşibаются в odnom. Şolar prezident bolup otursam, şo asuda asman durady şo. Ister Alişer otursyn, ister Nur otursyn, ister sen otur, ister onuň hemseyası otursyn, fark etmez. Это уже bizlere kak kagyzda zakrepleno. Kim otursa oturybersin. Ya vot predstavlyayu sebe yönetmek, yurt yönetmek это kak çasowşik. Trudno izleri. Her özüni zapçastini özüni ýerine goýmasaň şu ýüremidi, işlemidi. Gerekli ýöne bir eşidip oturman-da bittesi bilen gepleşip otantyňyza zatdy bu. Wobşem nefti-gaza o tarapdan zor düşünýär eken-de. Wot takoý umnyý çelowek ýurt daşynda ýüren. Nime işiň bar seniň da? Dur men dogry okadymmy? Gurban Nime dogry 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 okadym. Gurbanasoz pih pa Gurbanasoz rebята вы че делаете hoş geldiň Gurbanasoz deýinmi Blin rebята вы че делаете Prosta spasibo Merik prosta açan zadym Karaňlar şu gün aeroportda bagaž açmak kak polе çudes boldy ine şu ýerde Türkmen newsde ýazady. Polе çudes. Puluny töleseň açyp idiler, ponimaýeş. Düşüneseň. Bolmasa açardylar içine hem zabok. Mende şu zady düşünesim gelende, wot, ýesli çesni. Maňa kim prezident bolsa hem это мне не интересно. Мне только интересно zat şu. Meniň prezidentim primeri Aşgabada bardy, Aşgabatskiý bolsun, Lebaba geldi, Lebapskiý adam bolsun, Buluçdan obasyna bardym, Buluç bolsun bratan. Her kimiň öz dilinde özüni düşündirjek, derdini anlaýajak biri bolany gerek. Maňa öz ýurdumda prosto eden işi wolýa bersin. Wot başaramy? Et, işle, hyzmat et, gazan. Ine şu zady bersin, maňa başga hiç zat gerekmez. Ine şu zat ýok, brata. Смотри, bu ýerde mnogo çego есть, brat. No, men saňa spasibo Jennet. Men saňa başga zat aýdaman, brat. Bu ýerde Realnyý bilesem ogrableniýe gidip oturan i prosto halk bilen ne şitayutsa brat. Mhm. Mhm. Spasibo Halk bilen ne şitayutsa. Sen maňa bitte zarubežnyý wot men bitte wideo gördüm. Wot realno da wot Ýaponiýany al da Ýaponiýa. Ýaponiýa däýende nime Singapur al. Singapur. Singapur bende. Ýok, Ýaponiýa däýende nime göz öňüňe geledi? Nu, Ýaponiýa diýende men Ýaponiýa ne tak uş dogry men Ýaponiýa diýende robot göz öňüňe gelýär, dogrymy? Ýok, dogry. Tehnologiçeskiý strana da göz öňüňe gelýär, dogrymy? No. Germaniýa deseň nime göz öňüne? BMW. Ýok. Nime üçin Singapur diýende men wot Singapura köp balet edemen, потому что wot Singapuryň istoriýasyny eşidip gördüm wagtynda bukwalno bir 20, 30 ýyl mundan öň örän Kätde korrumpirownyý ýurt eken. Soň taza gelen hökümet eden işi birinji oçer islenkiteke kak obşestwennyý blogerlara wolýa beren. Blogerlara wolýa beren i depdi ki kim korrupsiýa göredi zat ededi snimat edesizler i paýlaşasizler bizler ýaňkylara basamyz. I işgärlereyem finansowy tarapdan ýagşy pul beripdiler. Ýagny asta-asta ýaňky on ýylyň içinde hemme zat düzelen. Bizlerde hem wozmožno şo zat. Bizlerde hem şo zat wozmožno. Kimiň elinde? Kätde zat gelemez. Для этого Kimiň elinde? Professional. Просто вот это я хочу вот сказать, да, вот говорят, что вот наш Arkadag Он сделал это, он сделал то. Пожалуйста, он... Я, tamam, для кого-то может быть этот Arkadag, да. Я с ним соглашусь. Но с, одной, с одним условием. Şo Arkadaga giraýyny ýok etdi diýip oturana. Şu korrupsiýany hem ýok edip bersin da. Вот şony. Ýok, просто пример, братан, şo zady edip bersin, если он настолько э, стрелять умеет, песни петь, около 40 книг. У него все есть, да? Супермена столько нету возможности, но у него есть. A bu bize, a bu bizlerde zat nime gurbanator içine sapok, понимаешь? Ýok, men оскорбить Невозможно zat, он не сможет, понимаешь? Вот öten gün men gördüm wideolaryňyzlary bara bir-biriniň pomatym da вот Eneňi palan ediň, ejeňi palan ediň da öz özüňe nime ýok da girip saýta girip nimede otanlar da söýüp çykyýda otanlar bar a wot nawernyý öz matuşkalaryna uwaženiýasy ýok şolaryň ýa tak Salam aleýkum nawernyý enesine hem şonda obraşat ýa wot ýa ne ponimaýu kak można razwe biriniň enesine söýmek Ýa ne ponimaýu eto hot maňa söýseýä men nawerno söýüp bilmen o günä girse men girinmen o zada tim bolýa ramazan aýynda. Sut temy sut temy znaýeş w çom brat smotri dogry alyp barylyp oturan politika eto waspitaniýe ponimaýeş naroda daway skažem wot tak Da da da. ponimaýeş smotri daway wot azir gurban gurbanasos geldi şoňa hem bir söz bereli i dalşe alyp gidemiz. Ya bir zat aýdyn soň çykarma может işlerim bar da brat o gene bir zat aýdyn. Buýur buýur. Wot sizleriň şu öňe düşdüňizä malatsy. Kak da hot ýaş malatsy ýaş hallaňyzara şu kätde işe baş urum ýapdyňyza hereket ede usta. Sizleriň ede oturan işi köp saýda otanlara eý Nury ýa Alişer 5 ýyldan bäri 4 ýyldan bäri näme başardyň? Ine şu sorag bererler da tipiçny sorag bererler. Вот им этот ответ. Bu bizlere ekilen tohum 30 ýyldan bäri ýöreýän уже ýeňsämizde примерно. A sizler al 5 ýyldan bäri sizler как pustynyada bir agaç ekjek dek bolup ýörüpsizler-de suwam ýok, zadam ýok, nehelem ýok i agaç ekjek bolupsyzlar. No sizler bir agaç ekesizler oýam sazak dek katty bolady. I katty hem degedi. Men в этом уверен, как 300 спартанцев diýdi ýa, 300 adam bolup, müňtäniňem öňüne çykmaga возможности ýigitler bolady. Çünki sizleriň ýaňlanzyra katylan ýigitler hemme zady göz öňüne alyp çykady. A olaryň tarabyndaky adamlar diňe pul üçin duran. Вот это не забывать надо. Eyvallah брат, спасибо. Пих-пах, брат, бля. Не ожидал, да? Брат. Во, отвечай, ben бля, как прочитал. Söýüp çykylar dediň ha, брат. Иногда bolady, bilmeseň kim alanyňy. Ýok, правильно, men, но вот я не уважаю тех, вот правильно, вот o üçin hemme zat dogry bolup biler. Примерно men Türkmenistanda meniňem возможностym Hudaýa şükür hemme zadym normalny. Öýümem bar, maşynym bar, hemme zadym bar. No görüp ýanymdakylaryň açlygyny ýa bir keselini ýa bir hemme zat problemalary görüp nelzя же gözüňi ýumup ötüp bolmady. Это никак нельзя. Нет, şu gün ravnoduşие bizlerde. Опять-таки az şu ýanky alyp barylyp oturan syýasaty men обязательно diýip ötemen. Şu ýerde Gurbana Sosa Gurbana Sosa söz bereli. Men mikrofon ýapamam dedim. Eyvallah brat. Gurbana Sos buyur. Söz sende brat. Eşidipsiň Gurbana Sos? Zeýtin daly däl, может обиделся, şonuň üçin mikrofon açan ýok. Ну ладно, короче, пока, наверное, işi bardyr, или eşiden ýok, или я не знаю. Menä ýapam ýok sesini, честно. Açdym. Ну, garaňlar, во-первых, eger правильный политика bolsa, bizler вообще мышлениemiz по-другому было, было бы, да? И bizler вообще bizler по-другому росли бы, да? Ну, давайте alaly Nyýazow wagtyny. Ruhnama, Ruhnamada ösen adamlaryň biri примерно men. Ruhnama kitabyny wpihwit edetdiler-de. I menden soňkiler, prawda bizler soňki iki ýylymyzy, ikimi üç ýylymyzy okadyk. Ýedi, sekiz, dokuz Ruhnama kitaby geldi. Undan soňkiler do konca okadylar, ta ölinçä. I понимаете, soň pokoleniýe pomenýa Власть pomenýalась, Berdimuhamedow, soň Berdimuhamedowyň kitaplary. Bizlere вообще властьta gelen srazu kitap ýazyp başlady, blýat. Понимаете? Bittesi aýdym aýtmasa, bittesi aýdym aýdady. I bizler şonaka pokoleniýada ösdügimiz üçin все разные. I samyý da bizleriň elimizden alybilen zady to, что bizler her kime ravnoduşny bolupmyz. Da bar içimizde neravnoduşny koridronlar no inanyňla maňa bir ment gelip bir dörtde ment bir bir sosediňi da ne za što ne za što alyp gidip oturanyny bilseňem sen swidetel этого sen çykyp aýyrmysaň aýyrmydylar korkadylar menem alyp gidediler-de Düşünesizlermi? И вот это называется равнодушие. И şu gün owa bizleri не знаю, можно и сказать, как быдло görediler, hormatly watandaşlar. И я не знаю, только начали, сто раз тема обсуждается. Ну, не знаю, men düşünmedim, bla-bla. A, drugomu pişiş. I bizler, bizler реально bыдло etdiler, hormatly watandaşlar. Şu gün grabit edip oturtdylar. Şu gün aeroportlarda prosto-naprosto bespredel edip oturtdylar, hormatly watandaşlar. Sizleriň, hä, sizlere getirjek, sizleriň bankada, blýat, kowurmaňyzy eli, beçeleriňizi eline alyp oturtdylar. Ili sizleriň eneleriňiziň eline alyp galyp oturtdylar. Aeroportda. Sizleriň eneleriňiz çykmak üçin ýa beçeleriňiz çykmak üçin bir giden pul berediler, wzýatka berediler, karanky komnata alyp gidediler. Bilet satyn alanda, bilet kassadan almydylar, ara w dva raza bilet gymmat aladylar, elden aladylar. Düşünesizlermi? Aeroport это целая sxema boldy. Ogurlyk sxemasy boldy. W naglую aladylar. Çekinmediler. Hemme işleri, hemme wzýatkany tualetde edediler içine sapok. Prosto tualete alyp gidediler, tualetde puluny bereseň i wsё. I adamlar liş by kaçmak üçin Türkmenistandan içine sapok baryp pul tölediler. Hormatly watandaşlar. Bizler şo bilen soglaşaýemsy, bizler bizler bile protiwostoýat edip bilemiz ýok. Poçemu? Çego вы boites? Zaten sizleri beçeleriňizden aýyrdylar, hormatly ene-atalar. I sizler po sobstvennomu želaniýu çykyp gaýtdyňyzlar, habarlaryňyz barmy şo zatdan? Sizler po sobstvennomu želaniýu beçeleriňizi ataryp gaýtdyňyzlar. Это во-первых. Во-вторых, sizleriň beçeleriňiz sizler do takoý stepi bizär däýeli, может, owa, может kowo-to şa obidel da. Bizäriň beçelerimiz bir ýanda bir zat bolan ýagdaýynda bize barmaga korkamyz ara. Neme üçin barmaga korkamyz? Çykyp elimizde. No bize žertwt edip bilemiz onuň saglygy bilen beçemiziň, ponimaýte? Это razwe pravilno? Net, это nepravilno. Это nepravilno. Ine bizler kandy bydla bolduk da. Bizler prosto bydla edip ýetişdirdiler. Bizler hemme zady göz öňümize alyp bilemiz. Samyý rodnoý eneň ölende, sen şonuň ýanynda bolmamagy seçeseň. Это twoý wybor, barmak ili barmamak. Amma adamlar seçedi. Barman, seniň tolky ýok enem öldi. Bydla emesmi bizler bile? Te bydla içine sapok. Ponimaýte? Neme üçin boýimsya? Korkamyz. Nemeden korkamyz? Što suka obratno çykyp bilinmez. Vot ana. A muny aýdynça Alişer ýaman, Alişer gniloý, Alişer sen wap. Net, rebята, druzýa, bratýa, sestry, apalar, halalar, ämekiler. Это tak. Это tak! Boýnumyza almak gerek. Ýok, aýdybilmejek bolsak, göreşibem bilmiz. Ras aýdybilmediňmi göreşme, prosto prosto karawum oturmaly. Neme üçin men narod k etому ne gotow diýip oturtman? Da потому что bizler şu zady aýtmaga korkamyz. Düşünesizlermi? I kaçan aýdamyz bilesizlermi? Iç içden geçe diýe. Ene Zara doganymyz geldi. Zule doganymyz Türkmenistan içinden koşuldylar. Uje bilesizlermi? Ot etden geçdi kemiýe gelip daýady ýa, ine şonda aýdamyz. Amma bizler muny ýyllardyr aýdy gelip oturpmyz. Bir zat goşsam bolarmy? Az bir sekund brat, zakançiwoý. Hazir sizler şu gün realno bloger çykaryp bilesizler. Sizler, sizleriň eliňizde. Sizler bitta bloger çykaryp bilesizler. Sizler oppozisioner çykaryp bilesizler. Sizler podderžka edip bilesizler. Ponimaýte? Sizler aýtmaly. Потому что realno klýanuсь da oturypman elimden prosto men kiçgine bir adam da bu sistemanyň içinde. Men elimden geldigiçe müňlere, on müňlere, может ýüz müňlere ýetirmäge çalyşyp oturman. Takže başga aktiwistlaram, takže başga oppozisioner kim şu polýada bar bolsa. Sizleriň poddežkaňyz gerek hormatly watandaşlar. Sizler ädi bilesizler. Prosto elementarny nimeden başlaýsizler? Laýkdan başlaýsizler. Düşünesizlermi? Kommentariýa, mneniýaňyzy ýazasizler. I muny Türkmenistan hökmedi okydy. Düşünesizlermi? Kança bolşe laýka Vot siziň aýdybilmediňiz men aýdy otup bana laýk poçemu laýk potomu što hökmet göredi muny to što da şu adamy podderjit edip oturan miňlerce adam kança miňta laýk barmy on on obosrется bile düşünesizlermi bu ýüz miňlere ýetedi kaçanda sizler miňta kommentariýa koýsaňyzlar w nedowolstwe hökmede nedowolnylygyňyzy bildirseňizler kommentariýada hökmet görüp oturan Düşündiňizler? I şunakada bizerde kazanç bolady. Mende emes, bizerde-de oturtman. Ponimaýte? Düşünesizlermi? Meniň her bir çykyşym, her bitte kakoý-to prosto w etu storonu kritika da, ponimaýte, sizleriň podderžkaňyz bilen şo zady eşitdirip bilemen. Düşüne, sizleriň laýkyňyz bilen. Sizleriň laýkyňyz bolmasa, hiç zat bolmaýdy. Aýdybilediler hazir bu ýerde pişut da bile, laýk üçin edopsla, pul üçin edopsla. Da net, rebята. Men janymy goýdum bu zadyň o içine, ponimaýte. Eger-de ýok dejek bolsaňyzlar, hormatly watandaşlar, prosto çykyp ine şunda ýüzüňi açyp, realno kritikować edip görüňler, što получится u vas. Neme üçin edebilimsizler, korkaslar. Ponimaýte. I znaçit eto složnaýa weş. I každyý kto pro eto govorit realno janyny koýup aýdady. Tim bolýe Tursiýadan durup aýdyp otyrmyz şuny. I bespereboýno blýad i prýamoý efir i ýoutub i tiktok bl wizde. Şonuň üçin e вы вы сила. Sizler bolmasaňyzlar если вы не поддержите, блядь, то никто не поддержит, то Garaşmaňlar supergeroý tam ili кто-то tam железный человек, я не знаю, там супермен. Ýok. Нету. И men призываю вас всех бороться за свои права, бороться за своих детей, за будущее, öz beçeleriňiziň будущий si üçin sizler göreşesizler. Eger-de eger-de göreşmeseňizler, sizler estafetany bergidesizler. Именно şu sistemany prosto koýup gidesizler. И bu sistema ужесточаться ededi. Bolty kysadylar. Eşidip Severный Koreya и то bizlerden лучше. Reytinglarda bizler самый, сука, последний bara geçiresizler meni. Самый конченый bizlerde adam haklary diýen zat вообще ýok. Nolda, nol, nol. Reytinglarda nol. Freedom House-a girip görüňler da reytingde nol içine сапог. Adam haklary. 2 bal beripdiler üsti başyna. Hawa. И то 2 bal, 100 balyň içinde 2 bal beripdiler. То, что adamlar seçip bilediler. Ujuk bujugy. Sizleriň şkollary, bizleriň şkollar везде, везде saç, sakgal, tıraş ýok, hiç kanaka свобода, понимаете? И то şo reytingde, бля, aýtsaň aýda barmaly. Просто очнитесь, вы люди, sizlerde hakyňyz bar. Düşünesizlermi? Şu günkü gün sizleri sizleri bilen men bizleri bilen bizleri biz вообще за людей не считают. O bizler Türkmenistanyň içinde hem блядь, üçünji sort. Понимаете? И также daşynda вообще нахер, блядь, не считают с нами. O. Türkmen baba, pü, блядь, diýdiler. Нахер. Самый güýçsüz pasportlaryň biri bizleriňki. Благодаря кому içine сапог? Благодаря вот ine şu hökümetiň saýasynda bolup oturan zat. Нас нигде не уважают. Нас нету даже bilmediler Ýewropada, Amerikada вот цивилизованный ýurtlara barsaň Türkmenistan deseň bilmediler. Baýdagy görkezseň это какая страна? В Африке что ли diýdiler. Я вам отвечаю, говорю. Понимаете? Я не знаю, что говорить уже bara. Порой иногда bara men sözem tapmyn galaman bara. Aýtsaň Alişer hemişe sen негатив, негатив, а позитив ýok içine сапог. Просто ýok нахер şo позитив. И все. Hoş geldiň брат. Abu Yunus. Assalamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuhu. Ve salam, брат. Братья и сестры, всех хочу поздравить всех мусульман со священным праздником Рамадан, который Eyvallah, брат. в этом месяце наш великий праздник. У мусульман два праздника. Первый священный праздник Рамадан, второй Курбан Байрам. Пусть Аллах примет от вас и от нас. Пусть Аллах простит наши все предыдущие грехи, которые мы совершили умышленно или неумышленно, неосознанно. Пусть Аллах дарует каждой семье благо этого мира и иного мира. Иншаллах. Пусть Аллах дарует всем мусульманам милость свою. И да полюбит Аллах вас. Поздравляю вас всех с Рамаданом. Jümlemize amin, брат. Амин, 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 иншаллах. Я в этот месяц не хочу никого там оскорбить, я не делал этого, не хотел. И то, что просто я men eşitdim, что bizleri уважать etmediler, zat etmediler. Я больше согласен, да, sen bilen больше согласен. И противоречием ýok даже, да. Потому что watandaşlar sizler özüňizler garaňlar birinjiden bize öz öz bizler öz özümizi и bir birimizi уважать etmeye koýduk. Даже bir birimize nime diýip, допустим, şu ýerde bitesi bolsa dogry aýdypdan bolsa enesinden söýesizler, doganyndan söýesizler. Хотя знаете, hakykaty bilesizler, действительно, правда на его стороне. Действительно, да? Но не каждый, не каждый мужчина или женщина достойный çykyp hakykaty aýdyp bilýär. Не каждый. Özüňizler barlygyna действительно az bizlerde hakykaty çykyp aýdan. И hakykaty çykyp aýdan hem aýagyna balta urjak bolasызlar. Это очень лицемерно, очень лицемерно. Нельзя так делать. Musulmanin hemişe na стороне правды bolmaly. На стороне притесненного bolmaly. Всегда должен воевать против тиранов. Ведь есть люди, которые Alişer, там, Nury, Talyp, там, ýene köpler bar. Atlaryny tek-tek aýdyp aýdyp otursam sagatlap aýdyp oturmaly bar достойный ýigitler. И aýal maşgalalaram bar. Но мы должны под... Они же не призывают sizleri jahillige, içmeye, çekmeye ya ogurlyga. А просто призывают, чтобы bizler Türkmenistanda действительно öz hakkymyza görä ýaşaly. Потому что bilesizler näme üçin e, bizler şunda durady? Потому что bizler türkmenler terpila emes. Şonuň üçin bizlerde не вложено, что türkmen aslymyza garaňlar türkmenler kandak мощный bolanlar. Просто oruslar bizleriň Советский Союз bizleriň e, istoriýamyzy öldürip bizlere nime bereniň. Anasyna garasaň hemmesi мужественный, мощный bolanlar. Şonuň üçin bizleriň e, kanymyzda ýok. Şonuň üçin bize boýun ege bilinmez. А boýun egenler, boýun egenler то, что, э, как говорите, çepekçiler, ýagny bu zatlar, bular sizler от нездраво, от a, aklyňyzlar kemligine, düşünjeňizler pesligine e, nime etmişler. И то, что sizler э, как сказать правильно, что sizler jahilligiňizlerden kalarsylar diýip pikir edesizler. Sizler bu dünýede diňe e, karnyňyzlar üçin ýaşdyk. Ýerde karnymy пожирный do, köpräk dolduryn, köpräk bir ýerden bir жирный bir кусок urwat edin, ýa nime deýin, ýene şonuň üçin. Ve subhanallah bu ýigitler sizleriň hiç rızkıňyzlara bol rızkı berjek Allah'tır. Başka hiç kaçan sen rızkıňyzlara nime bilmedi. Eger de halaldan kazan utan bolsaňyzlar nime emiş edesizler. Haramdan kazansaňyzlar, конечно, korkaslar. Haramdan korkaslar, bu ýigitler nime etse sizler rızkıňyzlardan kemelesizler. Rızkı berjegem Allah, rızkymyzy aljagam Allah. Bir-de вот e, давай şuny aýdyp ötin hormatly watandaşlar. Bu gün mukaddes Ramazan Ramazan aýynyň birinji güni. Sizler sahur e, erte inşallah sahura turaslar. И maňa garaňlar hormatly watandaşlar. Вот самое bilesizler противное mazadyň içinde то, что sizler semýaňyzyň e, kim roza tutup oturan bolsa, kim niýetli bolsa, semýasynyň içinde tutan ýok. Düşünesizlermi? И men %100 уверен, her duaňyzda, her e, karnyňyzy doýuranyňyzda sizleriň bir dilegiňiz men beçelem ýanyna baryn, sag-aman baryn, sag-aman beçelerime kawuşyn diýsizler, dogrymy? Ama e, bir zat ýatdan çykarypsylar. Oňa hereket etmeseňizler, bereket aýdady Allahym, e, hereket senden, bereket menden. Düşünesizlermi? И şony ädeňiz ýoklar, и это это долгий процесс, hormatly watandaşlar. Sizler пока bu prosese ýetinçäňizler очень много времени пройдет. Сейчас, э, брат, я одну секунду сені э, камеру подправлю, да? Сделаю его э, правильной камерой. Те, зады. Вот она. Теперь, garaňlar, э, что я хочу сказать. Sizler şu жертвуете özüňiziň ýaşlygyňyz bilen ýagşy e, жизненный momentlaryňyzy ýitiripsizler. Самые, bileseň, важный sizlerde momentlar e, ular ýok. Ulary sizler şu gün Tursiýada, kim Rossiýada, kim başga ýerlerde e, ötüripsizler. Va, e, вот самые, men hemişe aýdaman da, самые ценные, да, adam üçin, это семья и дети, dogry, мать там, о, родители, да. Но maňa garaňlar, sizler şu жертвуете этим, o. Sizler jaýa pul toplaýsizler. Jaý salaslar, hüzuryny görüp bilesizlermi? Köpüňizler, köpüňiziň e, tanydyklaryňyz Kilyos mezarlygyna gidip oturan o. Düşünesizler? Это про вас, hormatly watandaş. Это не про Америку, это не про марсиан, это про нас, бля. Это türkmen halky hakynda aýdyp otyrmyz. Düşünesizlermi? Şu gün sizler клянусь oturtman, görüp oturupsizler, neçte neçte bile watandaşymyz bile kurýerler öli gidip oturan paçanlar bar. E, awariýalarda. Neçen bittesi ölüp ölüp gidip oturuplar. Kim без лечения öli gidip oturan bile. Потому что тупо kaçak bile. Na больница baryp biledi, na başga bir ýere baryp biledi, bilesizlermi? И bizler şony göre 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 göre. Bizler susup oturypmyz, bizler hiç zat bilemiz ýok. Ne требовать edip bile oturypmyz bile. И как, как бы, bilesiň, тихо умираем, бля. Тихо, без слов, без ничего, бля, просто дохнем, бара, как, я не знаю. A muny aýdan watan dönügi. Maňa garaňlar, men 35 gezek patriot. Öz watanymy, öz topragymy, öz halkymy söýenleriň biri men. Потому что men hazm edem ýok, нахуй ine şularyň ýa oturanda, понимаете, hormatly watandaşlar. И u будущий, будущий ni блядь, kim kurady? Ata, ene kurady, dogrymy? Nime kurup bilesizler sizler? Eger-de şu hökümet sizler şunday oturan bolsa, hiç zat kurup bilmeýsizler o. Hiç zat предлагать edip bilmeýsizler o. Öz eliň bilen düzetmeli. И muny düzetmek üçin реально критиковать edip и gitmeli bular o. Bular не способны o. Men хочу сказать в том, что her kim hazır Ramazanda köpüňizler, köpüňizler maşallah то, что oruç tutasılar. Bu İslam'ın bir şartı. Oruç tutup her kimin niyeti var, niyetine, niyetinde her kimin hem yaxşı niyet, ağzı birlik, dua edesizler, nimedenden soň Kadir gecesi niyetlerinizlere hemme kim kem yaxşıdır da. Sonuçta Allah'tan, o Allah'ın meni her için beladan, beterden, hovdan, hatardan, görünmez, görün, görüne görünmez afatlardan Allah'ım özün kora, rızkımı mol ver zat de. No, sizler dua edesizler, допустим, да, но şoňa göre hereket etmişler, hereket etmişler. И Türkmen oturup göresen men oturup köp o изучать men Türkmenin istoriyasında kim bizler bolupmyz. Oturup karas demesem bizlerden soň если bundan дальше gitsek bizler Türkmen dep aýdylmaz. Ay какой-то Türkmen, Türkmen kimler olar näşe bolamyz. Потому что bizlerin предкimiz, предки nime bolady türkmençesi? Предки Zat предки. В общем, ata babalarymyz, ata babalarymyz. Ata babalarymyz bizlerin şundan bir bolupdylar. Şonuň üçin hem bizler şundan достойный türkmen bolupmyz. Hazır biz, biz достойный ata babalarymyz ata babalarsyz толковый молодежь bolmady. Hazırkileri görseňizler, pampersli yaşlılary görseňizler, то, что çykyp oturup bir tesini gördüňizlermi? Хотя бы öz мнениесini aýdyp или же ideýa aýdyp ýa bir nime edip. Hemmesi приходит pampersde oturup pampersde giderler. Просто таким не должно быть türkmenler. Bizler öz не то что dinimizi, даже tradisiýamyzy ýitiremiz. Tradisiýamyzy ýitiremiz. Мы просто требуем. Bizlerde только kaldy, kaldy Nowruz baýramy? Nowruz baýramy bu bizlerin праздник emes, o perslaryň празднigi. Alňa istoriýany, hakyky görüňler, Nowruz baýramy bizlerin baýramy emes. O bizlere getirip berdiler. Bizlerin öz baýramlarymyz bar. Bize şonda giýinediler hemmesi. Bir kere deseler bizlerin türkmençiligimiz только egin başda mı dep. Bizlerin kanım, bizlerin kanımızda bolmaly, bizlerin yüreğimizde olmalı, dilimizde olmalı. Eğer bizler şonda bolacak olsak, şonda bolacak olsak, az mazında bir iman bolmaly. И şonda bolup başlasak, bizler великий народ bolamyz. Hazır bize Alişer aýtdy ya, bizler hiç kim hasap etmedi. Hiç kim hasap etmedi. Действительно, потому что bizler özümüz şoňa el tutmuz. Bizler özümüz el tutmuş şoňa. Потому что bizler причина. Bizler, aýda diýä, каждый, men orusça aýdaman, каждый показатель своих родителей, каждый показатель своего народа, каждый показатель своей религии, и своих родителей, да? Sen ýaman gep söylesen, bir akıl edesen, bolar bolmaz zatlar edesen, sen ene ataň görkezipsen. Sen başga ýurda gelip özüň görkezişiň, sen kaýsy ýurtdanlygyň, kaýsy naroddanlygyň görkezesen. Bir az maz ýene bir musulmançylyk bir nimeňize türkmen gururyňyzlar bolsun da bir достойный türkmenler. Men честно aýtsam az göremen, wallahi görüňiz az göremen. Только bir-birlerini sokup aldatmak, ağzında yaman gep sö- Давайте bolaly agzy bir nime bolaly, türkmen bolaly. Türkmen bir какой-то bir, даже yine Türkler kimden gaýtdy? Bizlerden gaýtdy. Oğuzlardan gaýtdy. Ну, Türk 40 imanlardan. Ha, Просто bizler azı karasak, честно слово, aýdyňla kan nimemiz bizden türkmen? Ni, вот aýdyňla nimemiz? Eň başymyz türkmen. Uýam ýok. Dilimiz türkmen mi? Bir-birimizi dilimize üçin gepläp ýatmyz. Bir bizlere şapur diýdiler, oňa çokaý diýdiler, ýene bir zat diýdiler. A baýdagy görseň 5-de nime bar, gölge bar da. 5 welaýat agzy. A bir görseň bir-birimizden aýrylamyz. Nimemiz bar bizäniň aýdyň akan türkmençe. Nimemiz bar? Toka merekede tabaky ikide daşama günah, bitte bitte daşa ine şomy türkmenligimiz bizäniň? Ýok, kara, şu gün türkmenlik diýende, smotri, türkmen, türkmenlik, ine sen türkmenligiňi görkezjek bolsaň ili patriotizmiňi görkezjek bolsaň, telpek geýmeli, don gyzyl geýmeli, düşündiňmi? I arkadaga şöhrat demeli, ponimaýeş, ot Ot realno algy şu. Yok arkada Şöhrat birinji soň telpek donu Unaka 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 adamlara keçe telpek soman kelle dediler. Yok kara реально kara bizlerde hazır что вот в моде да хочешь вырасти aýdymda или sen певец да хочешь вырасти что хочешь чтобы seni Türkmenistan tanasyn arkadaga şöhrat arkadaga bagyşla bitti aýdym aýt sen patriotlygyňy görkezjekmi Bitte goşgy owa tiktok efir aça efir emez bitte zat video çykarasaň telpek gyzyl don arkadagyňa bitte aýdym çykarasaň ili goşgy okysaň wot ty patriot ponimaýeş oo molodec arkadagymyz ponimaýeş i bu halkyň aňyny bulaşdyrmak bolady ponimaýeş pomniş Ruska pomniş bylo takoý vremya Çarjowda da wot men senem Çarjowdan da tam iki üç ýaş aramyzda tapawut bar pomniş şunaka hernya bardy men pikir edetdim klýnuсь da wot prezident da w molodosti wot w detstwe da men pikir edetdim bu prezident däniň supermen klýnuсь da oturtman brat ya тебе отвечаю говорю пока не подрос да супермен или что-то такое понимаешь я думал бля вот он Krutoý çuvak blät on pizdec super silasy bardy. Şu an beni bäri bildiler şo wagtda dostum. Indi men sizlere aýdaman hemmeňizlerem musulmanslar. Elhamdülillah maşallah men oçin rad şto türkmen halky musulman. Hemmeňizler bilesizler Pygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dogrymy? E, hemmemizem e, e, şonuň sünnetine göre nimedemiz, ýaşymyz, e, izarlymyz. Şonuň şo dünýä ýer ýüzüne gelip e, Allah Tagala şoňa Allah Tagala şoňa şunaka возможность berdi, что e, dini getirdi. E, bütün ummat şonuň izinde de e, nime görme, e, göremez. Tam e, не определял нация. Э, народ не определял. И Açak Bolotman şonuň bir ýerde bir suratyny görüpsizlermi? Bir ýerde suratyny görüpsizlermi? И теперь же, э, он что говорит? Men, я тоже один из, обычный adam-da, обычный bizeňkler adam. Просто Allah Teala откровение berdi. Şonuň üstünden bizlere danayt. Menem kesenem bolatdy, kesenem bolatdy. Harat diýem, Derlik diýem. E teper şi sen ýaňkydak supermen diýen tek düşünjede vidite adamzady kandak etdiler. Bizäniň prezident, bizäniň prezident suratlary meçitlerde hemme ýerlerde unda munda hemme ýerlerde bar. Dopustim da. Indi скажем neme üçin bizler bir kereden он он тоже такой же человек как мы просто oňa доверили народ выбрал народ чтобы он он управлял народом и ну, внешне, и внутренне, и во всем, чтобы он процветал этот народ. Да, процветает, но для этого у нас есть свои богатства, которые сейчас для, для красивого, там все хорошо, разговорно делают. Но вот э, за то, что то, что потрачено, можно было 10 таких Туркменистан построить. Ey dur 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 здесь я подправлю не надо здесь şöyle girme men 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 bilesem я хочу я скажу тебе смотри Aşgabat Aşgabatda e, protokolny köçeler bar protokolny köçe demek e, gostей водить düşündiňmi protokolny köçelerde e, gostей водит jurnalistlary eltediler Aşgabadyň az Я не, об этом, я не об этом. То, что он сделал красиво, за эти деньги, я просто хочу сказать, когда я в, в, с турками работал в Туркменистане, и в Турции, они говорят, говорят, вот представь, за эти деньги, говорят, 10 таких можно построить. Он бешеные деньги платил. Это деньги народа деньги были, понимаешь? Это, это наши деньги, смотри. Вот, я это Вот говорю. эти- Я что-то правильно язды, мраморную деревню построил. Смотри, во-первых, э, реально мрамор он не нужен, понимаешь? Какой рекорд Гиннесса, блядь, зачем? Зачем? Вот ты, вы такие бешеные бабки тратите. И то некачественно goýulady, bilýäň мрамор. Bitte мрамор düşse adam üstünden убьет нахер высокоздан, э, высотный зданиялардан. 10 этаждан, 8 этаждан düşse, bilýäň, он убьет. Он не оставит живых, это раз. И он очень дорогой, это два. В-третьих, брат, я одного не могу понять. А почему аж Чаржоу, Мары, 50-nji, там Балкан, Ташауз 50-nji ýylyň jaýlarynda ýaşap ýörýärler. 50, 45-nji ýylyň jaýlarynda. Общий двор, общий tualetde ýaşap ýörýärler. Ha? Näme üçin химзавод Çarjowda e, e, ýok maksimum bolsa 50 metr, 100 metrde химзавод bilen arasy gorudyň. Ýadyňa düşýärmi? E, zat e, посылка mezdany nemaly Kosmik raýony al bratçy Химзавоdyň garşysy. Oba, e, meniň hem ýadymdan çykdy. Nariman mı? Nariman. Narim, Nariman. На, на, Нариман вообще Нариман tekinde era. Te, понимаете, это город, бля. Şu oba dышит. Eger-de химзавоdyň Gedaý Ahmediň, Gedaý Ahmediň obasy bolmaly şu da, orada da. Ýok, Gedaý men Ahmed. bilýän tarawyny aýdam ýok. Ребята, bu tarawy e, Ha, o tarawy. O tarawy Iskra. bilmek. Iskra, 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 Iskra уже Iskra уже öňem zat e, Zelili köçetimi уже химик, там Bahar, все это город, ребята. Дворец химик bar. Все, eger-de дунет не в ту сторону, да, вот погода bu tarawa mezdany, çöl tarawa mezdan, çölden bäri tarawa дунет, все, пиздец, это покрывало весь город, я паду. Вы будете этим дышать? Neçenji ýylyň химзаводы? Вот эта труба, она, бля, уже конченная труба, понимаете? Эй, şu gün, gara, вот просто логично подумаем, да? Он строит город. Город Аркадаг. Блядь, фу, сука. Arkadag город gurup oturan построил. Birinji etapy это 5 миллиард. Приколись, 5 миллиард доллар. Теперь ikinji etapy это около 3 миллионов. Dogrumy? Теперь смотри. Men Aşgabada barmak üçin häkimlikden или же горотделdan baryp разрешение almaly. Как, сука, турист 3 günlük, 5 günlük, 1 hepdelik, понимаешь? Düşündiňmi? Men должен показать прописку, где я прописан там. Eger-de men Aşgabada girmek üçin turist boljak bolsam, и еще meniň puluma, сука, halkyň puluna Arkadag şäher gurup oturan bolsa, где здесь логика? Это нах, нахер maňa нужен, понимаешь? Men Aşgabada girip bilmez, сука, men Arkadag şäherine baryp bilemem, долбоеб, бля. Что ты делаешь, о? Mırza da Watandaşlar sizler şuny düşünipsiňizmi? Это глупости, бля. Он ворует. Бля, söýmeýin. Yo, sen успокойся, брат, Действие. успокойся. В детстве, сука, не наигрался, понимаете? Город Лего, bar. сука, строит он, понимаете? Монопол, власть, и он, сука, вот делает, что хочет, понимаете? И просто плюет вам в лицо, hormatly watandaşlar. Это грубо, но это так, бля. Он просто, фу, sen, neme edjeksen. Все, это мои бабки. Госбюджет, это его карман, бля. И все вот Если, это да. происходит, если честно сказать, честно сказать, да, э, men oturyp э, pikir edemen, если, да, допустим, başga власть gelende э, başga власть goýalyň diýelim, da başga prezident tapyp goýalyň diýelim. Э, Sizler şony э, diktator edesiler, потому что э, ýaman köp, который aklyňyzlar kem, который э, главное лишь бы sizler э, çepek çalyňlar, лишь бы, короче, sizler nime ediňler, э, haram günah bilen haram bilen ýaşap bererler постоянно поддерживать nimeni чтобы olar э, göz görkezdiler что о bular только hökümeti поддерживает то есть но sizler bu edişiňizlerde gidişiňizde на самом деле men onda bu hemmesinde hem ýok bar içiňizde köpüňizler э, очень глупо очень глупо özüňizleri исправить etmeýin даже допустим э, э, старайтесь исправить şuradaki aktivistleri там нет unda unda birinji öz maşgalaňyzlary исправить öz birinji özüňizleri soň öýüňizdäki maşgalaňyzlar 100% içiňizlerde наверное bardyr. Hatynyňyzlar kulak asmady, ýa ogluňyzlar kulak asmady, ýa kyzyňyzlarmy aýdanyňyzy etmedi, gije gidedi, daň bilen geledi. Şonuň üçin sizler birinji özüňizleri düzediňler, soň uje aktiwistleriň ýanyna geldiňler. Idealny, hrustalny boluňlar, soň geliňler. I aýdyňlar, ine şu ýerde sen ýalňyş, ine bu ýerde ine bu. Ine Dowut bilen aýdyňlar. Agzyňyzlara gel, köpüňize söwesler, zazesler. Şunda ganyňyzlar köp, oçün köp, oçün köp. I şonuň üçin sizler geljegi hem diktator edesizler. I meniň ýaňky aýtjak zadym, ben oçün köp wнимание obraşat edemen. Gelen wagty, prezident gelen wagty ýugry gelip öňüne çykyp, iki elleşip stroýda durup, iki bükülip, salam berip, gül bermek, elden öpmek. Sizler maňa bir zat aýtsaňyzlara, türkmenleriň kaýsynda bardy bu? Kaýsy türkmenlerde bardy? Kaçan geldi bu bizlere el öpmek, ýykylyp bükülmek? Niýaz Ýewropeýski toza. Ne, Ýewropada ýok ara. Kaýsy türkmenlerde, kaýsy bizleriň istoriýamyzda bardy? Bularda modasy, bratok, bularda moda. Aýdyňlar kany, Ete, ete bu nerden geldi? Haýsy dinden geldi? Haýsy e, tradisiýadan geldi? Tradisiýa türkmençesi mi? E, tradisiýa ýazyňa pažalsta. E, zat. Men bir zat aýdyp ötýin-de, brato. Tradisiýa diýmek Вот türkmençesi. gorod bar, žitel ýok. Da? Bolnitsa bar, doktor ýok. Däp, Bank däp-dessur. bar, pul ýok. Awa, däp-dessurmy? Däp-dessur owa, däp-dessurymyz owa. Değil mi? Kaýsy bizäniň däp-dessurymyzda bar? Kaýsy bizäniň däp-dessurymyzda bardy? Şu, şu bize kim getirdi muny şuny? E getirdi dogrumy şu? E sen türkmen bolsaň oturyp aýtmaly. Bize bir Allaha bükülemiz. Ondan başga bükülmek ýokdur. Bizleriň kanymyzda, arkamyzda hiç kim kan e, eden ýokdy. Bizler nime üçin etmeli? Теперь, Vallahi, ben şu vallahi primeri şu sana ýalňyş. aýdayım. Смотри, men bitte malenький пример dam, hormatly watandaşlar, eger-de maňa ynanmasaňyzlar, giriňler, e, Serdar Berdimuhamedow bir açylyşygyna gitdi, e, Kazahstana bardy. И смотрите, şunday boldy. Delegasiýa oturan, delegasiýa duran, e, iki delegasiýa, türkmen delegasiýasy i kazah delegasiýasy. Birinji oçert Serdar gitdi, kazah delegasiýasy bilen salamlaşyp oturan i prям вот tak da вот kazahlaryň delegasiýasy tam ministr этого tam это to drugoý da важные lica da вот этот apparat hemmesi bir eli bilen ene şunda bir eli bilen salamlaşyp oturan. Serdar Berdimuhamedow salamlaşyp çykdy. Soň döndüler dany Türkmenleriň delegasiýasy bilen kim taly как его фамилия Kazahstanyňkyň prezidenti? Как его звали фамилия? Бля, ýadymdan çykdy, честно. Dilim ujunda. Jomart Tokaýew, Jomart Tokaýew. Tokaýew, Tokaýew. Tokaýew bardy. Tokaýew bilen bilesem kan salmaşyp oturdylar. Bizleriňkiler. Всё вот G harpynda. Ot düşündiňmi? G harpynda. Vsyo rakym iki el kelem gitdi çatanyň arasynda Tokaýewiň. Opa karoçe. Opa bratan. Opa. O bilesäňmi prikolda? O odna ruka gde wtoraýa wot ona a gde noga suka i wot ona ponimaýeş. Tolko şo ýetmedi. Düşündiňmi? Bizeriň ministrlar uje ögrenişipdiler. Prosto biriniň çatanyň arasyna girmäge prosto kellesini hopa sokmak düşündiňmi? On же prezident vsyo prezidentmi sok şo ýanyna sok içine Ine şurada seniň gepiň nado wspominать. То, что sizleri nigde не уважают. Вот ine şu takan delegasiýalar görkezedi, что вы sizler poklonny и что вы себя унижаете, sizleriň ýokardakyňyzlar, a вы молчите, поэтому daşary ýurtda gidenler, e maňa degmese bol, ine şunda вас другую уважать etmediler. Почему? Потому что вот так показывают. А sizler виноваты в том, что вы молчите. Сказать видеообращение edip, hemmeňizler çykyp, почему sen büklenipsiň? Почему sizler şunda galyp barypsyňlar? Да, он лидер страны, да, он президент, но это где написано, как можно так, чтобы туркмены поклонялись или преклонялись, целовали руки э, одно другому. Такому же, такому же gözi bar, burnu, agzy, такому же. И он же на, halk же saýlady. Halk же saýlady, правильно? А, вот, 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 вот. Дай мне вот здесь, men просто прокомментирую. Maňa garaň, hormatly watandaşlar. Hazir kanaka situasiýa bilesizmi? Глупая ситуация. Смотрите. Bizler, bizler halk. Bizler. Нанимаем, скажем, prezident bizleriň üçin bitte sadownik. Sadownik bizleriň e, прислугамыз bolmaly, понимаете? Halkyň чёрт прислугасы. И sizler bilesiňmi, какая глупость bolup oturan? Diktatura demek это такая смешная вещь, что sizler присяга, э, м, клятва beresiler, ему служить, слугаga, блядь, вот э, как это будет, бля, вот не грубо, чтобы, да, сказать. Hyzmatkäre, men hyzmat edemen dep sizler boýun egemiz. Это неправильно, u bizleriň hyzmatçymyz. Понимаете? Бюджет – это наши бабки, а не его карман. Он должен нам служить, не мы ему, бля, а он нам должен служить. Мы сегодня прислуга, прис, прислуживать edip oturupmyz, понимаете? Düşünipsiňizmi? И onuň семьясына прислуживать edip oturupmyz. Artyk bular династия gurup baryp oturupdylar. Eger-de таким молчанием, да, и Самое обидное, самое обидное. Да, Kerimguly geledi. Kerimguly geledi. Sizler любой капризына çydamaly bolasyzlar o. Я вот, да, я вот это и хочу сказать, что валлахи, клянусь Аллахом, э, никому не дозволено поклоняться, кроме Аллаха, мусульманам, э, только Всевышнему. И, и что обидно, его вот эти родные, близкие, вот эти все, те, которые э, doganlary, zatlary, то, что они şu Türkmenistanda э, бес, бесчинство э, творят. Вот etjegini edip ýörüpler. Кто им дал такое право? Почему э, какой-то РСБ президент dogany, да, он себя ведет так, э, как хочет, а почему bir bir, э, например, Алишер, я bir Ахмед, я Рахмет, так не может, потому что, э, понимаешь, он простой. Doganlary, zatlary, garyndaşlary etjegini edip ýören ýurda geldiler. Это неправильно. Men hemişe hakyň ýolunda. Если bir zat неправильно, men неправильно dep aýdaman. Şu şurada şu ýigitler burada неправильно скажу, неправильно. Потому что men musulman на стороне правды. Президент пускай обязан свой... Э, я ему не подчиняюсь. Я ему не подчиняюсь. Я никакому президенту не подчиняюсь. У меня э, свой закон. Я подчиняюсь только Всевышнему. Ну, я не нарушаю его. Но если он будет отнимать мои права, я буду бороться за, за это. Боритесь за свои права. Бороться, ýaňky bir ýerde bir ýazdy, автомат al eliňe. Не надо, uruş gerekmi Türkmenistanda? Uruşsyz Я, про, men против этого. Я, Uruş я, gerekmidi. Men, hani men özüni, özü, bir ýerde aýdypdylar, sen özüňi tanat, uruş автомат al. Men böyle uruş otman, потому что э, это мой выбор. Men э, против Путина уруш, воюю, uruşda, потому что всему глава диктатора Путин. Путин просто koydu и näme diýdi. Sizler tam men bärde. Просто у меня своя борьба. Men Türkmenistanda az, например, ony edip uruş men hiç haçan uzady edmenem. Estağfurullah, Türkmenistanda uruş bolmasyn. Не дай Allah başga biri gelse men gidip жизнь bermeli sen beremen şu ýerde Türkmen Türkmen topragym üçin no uruş edinmem men öyle hiç haçan. И e, şuny aýdaly hormatly watandaşlar, Türkmenistan многонациональный и многоконфессиональный и любой религия э, ущемляться etmeli emes. Будь то христианство, будь то буддизм, будь то хоть что içine sapok, понимаете? И смотрите, eger-de bizler şu gün hristiany ущемлять etdirsek, реально, поверьте maňa, erte musulman ýemediler. Также буддисты, понимаете? И her kim öz dinini ýaşamaly. И просто men aýtjak zadym şu gün bar много чего можно э, обсудить ynanyň maňa 12 sagadam ýetmedi efir 24 sagadam ýetmedi men э, любой marafona taýyn oturyp efir etmäge но э, maalesef иногда çaý içesiň gelýär zat edesiň gelýär иногда морально устаешь menem az ine почти что 2,5 sagatdan bäri bu efire tutman и, кстати, YouTube, пожалуйста, будьте активнее, basyňlar лайка, подписывайтесь, главное, его. Это очень важно. Sizlere бесплатно, для вас это ничто, а для меня это э, algoritmlarda э, düşüp, и bu videony köpräk adam görmesine sizler kömek edesizler. И спасибо sizlere TikTok izleýjiler, hormatly Türkmenistan watandaşlar. Watandaşlary Abu Yunus, Ruska, спасибо тебе, брат, то, что пришел, присоединился. И кто вообще комментировать etdi, ýazdy, подарка atdy. Hemmäňize minnetdar. Sizler поддержка etseňizler bu işler ilerlidi. Hawa. Независимый blogerlary, aktiwistlary, hawa, пожалуйста, я вас призываю поддерживать, потому что реально sizleriň aýdyp bilmedik zadyňyzy bizler aýdamyz и şo aktiwistler aýdady. Sizlerden всего лишь лайк, это бесплатно, опять-таки, и поделиться с другими. Hawa, и подписываться. Я тоже мен попрощаюсь. Türkmenistan watandaşlar, мои братья и сестры, мусульмане, и те, которые хоть не мусульмане, все равно türkmen watandaşlar. Men желаю, чтобы sizleriň hemmäňizlere Alla Tagala birinji очередь iman bersin, ýüregiňizler arassalasyn, bir-biriňizlere будьте братьями действительными, братья по вере, братья по крови, братья по народу. Главное, чтобы вы были едиными. И Allah hemmäňizleriňe maşgalaňyzlara bereket, saglyk getirsin. Ýeneki ýylyň ýeneki aýlarynda Alla Tagala hemmämiziň hem türkmen doganlarymyz, musulman doganlarymyzyň hem gülüp oýnamak getirmek miýesser etsin ýeneki ýylyň ýeneki Ramazanlarynda inşallah. Спасибо sana. Assalamu aleýkum rahmetullah. Aleýkum salam, брат. Minnetdar. И men просто şu ýerde еще добавлю, hormatly watandaşlar. Sizleriň bu Roza Ramazan aýyňyz mübärek bolsun. Hudaýym nime niýet eden bolsaňyz, niýetiňize ýetiňler. Hawa. И dileňler Allahdan. Hawa. Öz ýurdumyzda, öz watanymyzda, öz beçelerimiziň ýanynda, семья myz bilen hawa, adalatly, deň hukukly döwletde ýaşamagy miýesser etsin deňler. И azmaz şoňa çaba görkezseňizler, şonuň yzynda bolup, şoňa görä, şu zadyň yzynda ýöräp и требовательный bolsak, ynanyňlar bize başaramyz. Давайте şu ýyl, şu aý şony diläli и ine şu ýylam şo zada ýeteli hormatly watandaşlar. Hemmäňiziň öýüňize saglyk, agzybirlik, maşgalaňyzda berk jan saglyk. Minnetdar geleniňiz üçin. За все спасибо вам. Ynanyňlar sizler güýç. Emma birlikde bolsak. Men efiri ýapyn. Indiki efirde görüşinçek. Пока-пока.